Salam mehriban dogonlar, giýçäsi edidilleşler, öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Dünýä türkmenläriniň Demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalynyň nowatdaky gün efir gepleşigine başlaýas. Bugünkü temamyz Zagran pasport, ýani türkmeniň daşary urt pasporty bilen baglanyşykly. Birinçi ýaly bu tema aktual däl, täze temada däl, köne tema. Şu tema bilen baglanyşykly, şu temada täze bir maglumat gelip goşdy, ýa-da täze myş-myş ýaýratjak bolunýa, täze bir dudok, hilegärlik taýýarlandy. Soňky nemelerini kevsirleýärler, soňky görünüşini. Şoň üçin şolar heniz halky allatmanka ýene şol oradiýaly we beýlekler ýaly bir biziň aktivistlerimizi derrow şu käbir möhüm habarlara, sensasiýonly habarlara reaksiýa berebiljek watandaşlary duduga düşürüp arlamaýaly ýa-da şu watandaşlaryň pasport bahanasy bilen watandaşlaryň maglumatlaryny diktatorlyga satmaýaly öňünden şu meseleni bir aýyl-taýyl edip düşündirmek istedik. Eýsem bu diktatorlygyň köne we täze Zagran pasport oýunlary hem olaň oýnatgulary näme etdiler, näme edip ýörler we näme etjek bolýarlar. Bu Türkmenistanyň daşary urt pasporty bilen baglanyşykly tema, mesele özüm 2013-nji ýylla tomsunda goşuldum. Sebäbi bilşiňiz ýaly 2013-nji ýylyň 10-njy iýulundan başlap Türkmenistanyň diktatorlyk hökümeti o golky Türkmen Zagran pasportynyň güýjüni ýitirýändigini, oň ýerine täze biometriki Türkmenistanyň Zagran pasportynyň ýöreýändigini oglan etdi. Şondan soň biz Azatlyk radiosyna işleýän döwrümizde Türkiýedäki migrantlaryň sebäbi esasy köpçülik Türkiýede. Şo migrantlaryň üstü bilen şolaň gönümel interwýulary bilen ýa dünýä türkmenleri kanallaryna gatnaşmak bilen şu meseleň jikmejik hemme tarapyna ýetdik. Şu meseleni öwrendik. Ni olaram siz eger isteseňiz Azatlyk radiosynyň arhiwinden gözläp tapyp dinläp bilersiňiz interwýulary ýa-da ýörüýte gepleşikleri. Men aslında şu gün şu ýerde şu gepleşigi ýazgy hökümini taýýarlajaktym we şo ýazgy makalalyna size arhiwden hem tekstler görkezjekdim, videolar görkezjekdim, ses dinletjekdim. Ýöne häzir gün efirde olan hemmesini etmek mümkin näl. Şoň üçin gün efir gutorandan soň belki täzeden belli bir bölegini goşup täzeden işläp goýup biler. Inni bu Zagran pasport meselesi nädip ortağa çykdy? Bu diktatorlyk hökümeti näme üçin 2013-nji ýylyň 10-njy iýulundan başlap köne pasportlary ýatyrdy? Umuman Türkmenistanyň diktatorlyk rejiminiň bir pasport bilen baglanyşykly edýän zatlaryna aňyrsyna ýatan esasy sebäp näme? Bular näme üçin şu Zagran pasport esadan Zagran pasport bilen baglanyşykly gaty erwet tutum alyp barýarlar. Gaty erwet syýasat alyp barýarlar. We soňky döwürlerde şu köne oýunlaryň başa barman soň, täze oýunlaryň başa barman soň inni ýene bir hukka çykarjak bolýarlar. Şu Zagran pasport meselesinde onun öz oýnatgularynyň üstü bilen şu daşary urtlarda
Kämahal gönümel, kämahal aýlagly, kämahalam düşnükli ýagdaýda şu Türkmenistanyň diktatorlyk rejimine hyzmat edýän oýnatgylaryň üstü bilen inni şu häzirki myşmyşy ýaýradyp, şo myşmyş esasyna köp adamy satjak bolýarlar bular. Diktatorlyk rejimi näme üçin şu zagrant pasport meselesine girdi? Näme üçin şu zagrant pasporty daşary ýurtdaky ilçihanalarda alyp bolany? Beýleki ýurtlaryň kyýaly. Aly öle Türkmenistana şol edilen. Sebäbi Türkmenistanyň ýagdaýy hiç bir ýurda meňzeýän. Türkmenistanyň öz ýagdaýy adatdan daşary ýagdaý. Indi şeýle ordatma. Halkara alalaşyklarda, halkara şertnamalarda, şeýle-de döwletiň öz içinde döwlet bolmagyny käbir şertler, standartlar bar. Eger şol şertler, şol standartlar ýerine ýetirilmese, şolar bolmasa döwlet döwletligini ýitirýär, hökümet hökümetligini ýitirýär. Halkara gatnaşyklara, halkara şertnamalara gatnaşýan şoňa gol çeken, şol halkara alalaşyklarda, şertnamalardaky borçlaryny ýerine ýetirmejek derejäge ýetdi. Şo döwlet bu hökümet. Onuň şol hökümetden bu döwleti näme derejäge getirdiň? Hani sen jogapkärçilikleň wada, sen borçlaň wada, näme üçin bulary ýerine ýetirmediň diýmesin diktatorlyk hökümeti öz ilatynyň ýarfyndan köpüsi daşary ýurtda bolan soň şolary ýurda getirjek bolup, iň azyndan şolaryň belli bölegini getirjek bolup, şeýle hilegarlyga ýüz tutdy. Biometrik pasportyny täzeledi. Onun her kimi el yeterli dälle Türkmenistana baran adamlara çalışıp, onda da yönemene çalışıp bolan ok. Olam soň korrupsiýaň esasyny emesine öwürlük gitdi. Oýunjogyna. Pritmedine mehanizmine öwürlük gitdi. Inni diktatorlyk getirip bildimi? 2013-nji ýylyň şol 10-njy iýulynda biometrik pasporta geçildi. 2013, 2014, 2015, 2016, 2017. Inni üns berseňiz şu Türkmenistanyň diktatorlyk rejiminiň şeýle bir häsiýeti bar. Her 5 ýyldan bir hukka çykarýar. Üns berseňiz. Inni häzir demesini size düşündirjek. Inni diktatorlyk rejimi daşary ýurtdaky esasy iş güýjüni we beýin güýjüni, kelle pikir güýjüni, zekin güýjüni ýerine gaýtaryp bilmedi Türkmenistana. Onuň bu Türkmenistanyň diktatorlyk näme etdi? Gelin diýdi, şu bir geçirimlilik mi diýjek muňa, günägeçlik diýen ýaly bir zat ýylan etjek diýdi. 17-nji ýylda. Şu diýdi daşary ýurtdaky migrantlara bir hiçtat diýjekke, şular arkaýyn gelsin, ýurda pasportyny çalışsyn, soň gitsin diýdi. Inni bilemok, araňyzda Azatlyk radiosyny öýgiderli dinleýän, şol ýurda dinleýän sahypalaryny, web saýtyny öýgiderli okan, habarlar bilen gyzyklanan diňe bir Azatlyk radiosyna däl, şol habarlar häzirki biziň işleşýän esasy daşary ýurtdaky neşriýatymyz bolan Türkmenistanyň kronikasy ýa-da Kronika Türkmenistanyna da çykdy bu habarlar. Inni diktatorlyk hökümeti ýerine gaýtaryp bilmedi watandaşlaryny ýanka edişmeýäli, türkçesi af, türkmençesi günägeçlik ýa-da geçirimlilik diýen ýaly şeý diýen gaf goňda geçirimlik etjek diýip bir habar çykardy. Bundan soň Türkmenistana gidenler boldy. Gidip gaýdy bilmeýänler boldy. Biz köp interwýular etdik. Türkiýe durmuşa çykyp
bir näçe çagasy bilen adamsy Türkde galan ýöne ejeleri ýa-da oşol biziň zenanmaşkanamyz türkmen gelini gidip 6 ay, 7 ay, 1 ýyl, 1 ýyldan köprek galanlar boldy. Aňarda. Gaty erbet şular ýalaky bir adamda tragediýasyna sebäp boldy. Türkmenistanyň diktatorlyk hökümeti. Bu Türkmenistanyň diktatorlyk hökümetiniň hemme edýän işleri absurd. Bulan oýnatky hökümini özüne bir taraptar hökümini can köýür hökümini ulanyan adamlarynyň özüni alyp barşy aýdýan zatlary absurd. Şoň üçin diktatorlyk hökümetiniň höküm sürýän ýerine absurdistan diýilýär. Inni bu absurdistanyň diktatorlyk hökümeti 2017-nji ýylda bu işi başaryp bilmedi. Inni elbette ejir çekken, dargan, bölünen, hatta şu sebäpden özüne ziyan vermek isleyen we ziyan verenlerem boldy. Janyna ziyan verenlerem boldy. Şular ýalyky insanlyk pajagasy ýaşanyp durka, siz pikir edýäňizmi? Adam hukuklaryny goraýan guramalar hiçat etmedimi? Şunça ýurtdan gelip gowuşýan habarlar, adam ıkwallary, şular barada halkara guramalar, esasanam Türkmenistanyň üstünde işleýän adam hukuklary guramaları hiçat etmedilermi siziň pikiriňize görä? Ine häzirki şu bloggerler var, youtuberler var. Şolary dinleseň bagyşlaň bolan özlerini Hudaýyňam ýerine goýjak. Aw hemme zady biz edýäs, biz etdik, biz ederiz. Aw biz hemme zady edip bilýäs. Bizden başga hiç kim iştat eden ok ýaly. Yalan propaganda alyp barýarlar. Elbette halkara guramaları esasanam adam hukuklaryny goraýan guramalar ýurdun içindäki we daşyndaky adam ykwallaryny, tragediýalaryny ýeken jemläp biriktirip ýygyderli ýagdaýda halkara guramalaryň raportlaryny goýdular, goşdular. Halkara guramalar halkara ýygnaklarda Türkmenistanyň wekilleriniň öňüne goýdular şu subutnamalary. Inni bu subutnamalar 2013-nji ýyldan bäri başlady, ýygnally şuňa geldi. Ýöne esasy bu meseleň has köp gün tertibine getirilip, has köp Türkmenistandaky diktatorlyk rejimini bynjalik eden wagty gaçan boldy bilýäňizmi? İstanbullaky biziň watandaşlarymyzyň öz demokratik garaýşlaryny, öz diktatorlyga garşy, zuluma garşy, gulçuluga garşy näýleligini bildirmäge başlan wagty täzeden gün tertibine geldi. Halkara guramalar, dünýäň siýasatyna esas rol oýnaýan döwletler batyş edip guradylar. Türkmenistanyň içindäkilerem inni bir zat edip şundan bahana tapyp, bir hilegarlyk tapyp, ýa wagt kazanmaly, ýa-da adamlary allamaly idiler. Ondan bir toparyň bir lider sumagy çykdy, şunça adamyň diýdi golu bolsa, şol diýdi pasport meselesi çözülýär diýdi. Inni özüňiz pikir edip görüň. Ýanky ýaly öz watandaşlaryna ganym duşman bolan, öz watandaşlarynyň ganynyň göz ýaşyndan doýmaýan bir rejim, diktatorlyk rejimi. Onu edip sen bir näçe müň ýygnan goluňa öz raýyndan, pälinden gaýdýar. Şo pasport meselesini şolara ýalaky adamlaryň üstü bilen çözmek diýmek diktatorlyk rejiminiň tow etmesi diýmek. Halkyň öňüne dıý çöküp, towa edip, secde edip ötünç soramak diýmek. Siziň pikiriňize görä,
diktatorluk rejimi edermi şonu? Onu da şu daşary ýurtdaky özüni oppozisiýa, aktivist diýjek bolýan sumoklardan şoň peýdalanyp, şoň üstü bilen şunu edermi? Şoňdan ýaňyzmy? Ondan ýan bolsaňyz onda maglumatlaryňyzy beriň. Soňam netijesini görersiňiz. Inni halkara guramalar ýygyderli ýagdaýda basyş edenden soň onuň geçen ýylyň tomusunda halkara guramalar, käbir aktivist hereketleri, aktivistler hemmeti bile golýunap ýygyderli ýagdaýda hat, ýygyderli ýagdaýda haýyş, ýygyderli ýagdaýda raport uratdylar halkara guramalara. Inha şu wagt daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň migrantlary, watandaşlary demokratiýa barada sesini gataldyp çykaryp urady. Näýleligini bildirip urady. Inha hakyky bir demokratiýa hereketi, hakyky bir oppozisiýa, aktivistlik hereketi döre urady. Şoň üçin şulara gollug hökümine, şularyň ruhuny gallyrmak, galkandyrmak hökümine bir kömek edeliň şu zagran pasport meselesine diýdiler. Sebäbi näme? Bu daşary ýurtda demokratiýa, azatlyga ymtylýan watandaşlaryň köpüsi köýne pasportly. Ýagny möhledli dolu pasportly bular. Bular Türkmenistanyň watandaşy, ýöne bular Absurdistanyň watandaşy da. Şeýle bir ýagdaý bar. Muny humanitar çarçowada çözmek barada köp iş edildi. Türkmenistanyň hökümetiniň wekilleriniň öňüne ýygyderli ýagdaýda şu meseleler goýurly. Zagran pasport meselesi goýurly. Sebäbi bir ýurduň ilatynyň ýarsyndan köpüsi daşary ýurtda we bulaňam esasy köpçüligi möhledi dolan köne pasportly. Bu insanlyk pajigasy, bu insanlyk tragediýasy, bu dokument boýunça edilen genosit. Türkmenistandaky diktatorlygyň kagız boýunça dokument, resmi ýagdaýda kagız dokument babyna eden şoň genosidi şu halkyna. Şu güni genosidi bir daýda edip çözmeli. Diýilli we basyş edildi. Inni Türkmenistanyň rejimi öz daşary ýurtdaky oýnatgularynyň üstü bilen käwat dürtük gördi. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky watandaşlary biz şu zagran pasport meselesini bir täzeden ekrana çykarsak nähili reaksiýa berýärler? Hani göreli köpçülük şunu üns berýärmi? Köpçülük diýilende internetde ulanýanlar. Esas köpçülük değil, esas köpçülük terediýä. Kararyny beren ok, garaşyp dur, sabırly. Halk käbir alasamsyklaň aýdyşýaly, sada, mal, goýunlar hiç wagtdan bolmady. Inni bu rejim özüniň daşary ýurtdaky oýnatgularynyň üstü bilen şu temany täzeden gün tertibine getirdi. Näme üçin? Halkara guramalyň bulan üstündäki basyşy inni çekip çydarýaly bolmady. Inni bir zat edip sapalak etmeli, göz boýamaly, hilegarlyk etmeli, duzak etmeli. Ay garaz şey edip sypçyklyk edip şuň içinden ýene bir salym çykyp sypmaly şu meseleden. Ondan bular şol daşary ýurtdaky öz oýnatgularynyň üstü bilen şu temany getirip reklam etdirdiler. Ýadyňyzdan çykarman, ýene bir gaýtalaýan. Diktatorlyk rejiminiň bütün jenaýatlaryny resmi dokument bilen öz watandaşlaryna garşy eden genosidini, ýagny şu zagran pasportyny bermeýänligi pasport genosidi Türkmenistandaky diktatorlyk rejimini. Şu pasport genosidi bilinmedi ýaly şuň üstüni yaptyrjak boldy. Öz oýnatgulary bilen üns çekjek boldy. Bu genosid, bu jenaýatyň üstü bir näçe müň adamyň golýugnamagy bilen,
bir näçe adamyň ýyňnan golunyň haýsam bolsa bir halkara gurama bolsun, ýa bir ýurdun ilçihanasy bolsun, ýa Birleşen Milletler guramasy bolsun, olary tapşyrylanyň hiç bir nemesi ýok. Olar etjegini etdi we edip otur. Netije goloýlaşylyk gelinýär. Goloýlanýar şu meselede ýöne. Bu halkara guramalar hiç wagt öz edýän işini reklama edenok. Bu YouTuberler ýaly çykyp balagyny goýup maskara bolanok. Bilip bilmän aýdata gelenok iştady. Hemişe iň soňky netije garaşýar. Takawyň soňuna teretdiýär türkmen. Edil şol ýaly hereket edýär bular. Inni ýanky daşary ýurtlaky oýnatgylar pasport meselesini gün tertibine getirip rejimiň kontrollugyna getirip inni yakın wagtda bular şeýle bir gurrun çykarjak bolýar. Nämemişin? Türkmenistanyň meclisine, parlamentine ara alıp maslahatlaşyljakmyşyn köne pasportlar üçin. Onu da Türkiýedekiler üçin. Ine üns beriň. Türkiýedekiler. Sebäbi aglawa köpçülik Türkiýede, aktivlerim Türkiýede, esasy güýjem Türkiýede. Şoň üçin şeýle gep çykarýarlar. Gep ýaradyarlar. Türkiýedäki Türkmenistany köne pasportlar üçin wagtlaýynça bir çözgüt tapjakmyşyn. Parlament, ýani Türkmenistanyň meclisi. Ine şu gurrun. Men absurdistan diýdimmi? Ina. Bulan edýän işem absurd. Ýaýradýan gep gurrun gyýwatam, syýasatym absurd. Watandaşlar, mehriban doganlar, gadyrdan tomaşaçylar. Türkmenistanyň meclisiň, parlamentiň rolu barmy? Ýok. Türkmenistanyň işi ýöredýän, hemme zady edýän kim? Haramda bilen haramdaň tohumy. Olam olaň ýallaklary. Töwereginden ýal çöpläp görenler. Kanun mı Türkmenistanyň? Kanun ýörýärmi Türkmenistanyň? O bolmaýan zady aýdýarlar. Ondan bu internetde köp wagtyny geçirýänden käbirem agyzynyň suwuny aktyryp, "Ey şeýle boljak eken, beýle boljak eken." Meclis neme diýär azat diýär. Meclisiň rolu Türkiýede bar. Sen Türkiýede gulagyň öwrençip dursaňa, meclis parlament sözüne öwrençip dur. Ýöne häzir Türkiýede de öňkiýaly däl. Meclisiň rolu. Öň birinji derejede rolu bardy. Häzir ikinji, üçünji derejede rolu bar. Türkiýanyň prezidenti näme diýse şo bolýar. Şoň üçin inni bular näme etjek bolýarlar? Inha biz arda ýazdyk, şeýitdik, beýitdik. Hawa. Ýene bir näçe müň neme gerek bize? Gol gerek, dokument gerek, şu gerek, bu gerek. Öz şahsy maglumatlaryňyzy bize iýeriň, bize ýetiriň. Biz şu meseleni çözýäs. Ýagny biz näçe köprek adam tatsak, şonça da biziň çiğnimiz beýgelýär. Diýerler. Ýöne muny gönümelliýen oklar size. Size başgaça diýerler muny. Ýöne şo diýen dadynyň manysy şu. Şolon. Şoň üçin şuny duýduruş berýän. Zagran pasport bilen baglanyşykly Türkmenistanyň rejimi ýene bir hilegarlyk etjek bolýar. Edil şol öňkü şol Türkdäki af diýilýär geçirimlilik edýän, tewekkelçilik edýän bir 2 ýyl ýaly size bir arkaýyn geder ýaly bir mümkinçilik döretjek köne pasport bilen ýaly bir fantaziya, hilegarlyk, duzok taýýarlaýarlar. Şuňun şu taýdan siziň dikkatiňize ýetirýän. Zagran pasport meselesinde, täze pasport meselesinde ediljek şeýle yalan propagandalara aňyňyzy zäherli däme. Şol duzoklara düşäme. Duýduruş beremizden soň gidip ýene özüňizi
şol guya, hapa guya atsaňyz, ýene ondan biri gelip çykarmaly dedi. Halkara guramalar gelip çykarmaly. Bu birazajyk bara bu işleri ýeňledäňä sizem gaýrat edip sizem birazajyk bir golluw beräňä şu edilýän hakyky işlere. Hapa işleri golloýşuňyz ýaly. Instagram pasport meselesinde aýdyljak zatlar şular. Başka koşuljak zatlary men gaýtadan işlemde video goşjak. Inni sizin gatnaşmaňyzda, halkyň gatnaşmagyna tesirlere geçjek. Hemmeňize salam, salam beren tesirçilerin hemmesine salam. Hemmeňize köp salam. Salam, hatta şu taýdan men ýeken goýup başlaýyn, Adalat Türkmen. Salam. Şu köýne pasport meselesinde şu işin çözülmeginde eger çözülse ýa-da bir şertler birazjyk ýeňilleşdirilse, birinji derejede halkara guramalaryň, adam hukuklaryny goraýan guramalaryň rolu bardyr. Şunu ýadyňyzdan çykaraýmyň. Şunu ýadyňyzdan çykarsaňyz, öz saçaňyza hormatsyzlyk etdiňiz bolar. Karoleo, salam. Assalamu alaykum ilişler, salam. Ahmet Mahmud, salam. O Toyota Senna Türkmenistan'dan, salam. Bizden hem Türkmenistan'a mukaddes toprağımıza köp salam. Hakikat gerek, salam. Karacaoğlan Türkmen, salam. Amar Mahmedov, salam. Ramazan Cuma, salam. Amar Mahmedov, salam. Yine oraya Toyota Senna näme diýär? Şäherde günne 30 adam aýrylýar. Howa 44 gradus bolýar. Näme diýin? Allah can öz penasynda saklasyn sizi. İň erbet gynanýan adam şu öz elimi uzadyp mınjyrat bilenmek şu taýda şu haramlary, şu halky her hile edip gyryp, gyrgynçylyga duçar edip oturanlary. Bir şoňa gahrym gelýär. Ýene bir ada kyn vatandaşlarymyz, aktivistlerden salam vatandaşlar, salam. Türkmen oğlunun adyny alypdyr, oğlu diýipdir, salam. O bilýän Türkmen oğluňyz däl. Amar Mahmedov, paýhanjan diktator rejim boş piramida gözüňdedir. İçinde zalimlik, yalançylyk, korku var. Görüňsiz, bir-birini satýarlar, bir-birini iýýärler, görüber. Görüp dur, bize yetirmen, bir-birini gemirýärler. Edil şu taşarýurtdaky hap pozisiýaň boluşýaly. Görüňsiz, ýöne guramaçylyk ýagdaýda akyl paýhat bilen, dogry strategiýa bilen halky taýýarlamaly, türgünleşdirmeli ýarşa. Ýöne şeýle nemetmeler ýarşa. Hüseyin Agırgöl, salam alaykum Döwlet Baýhan ilişdir, salam. Salam, Gözel Şagulyba lakamly. Bir nememiz. Şun lakamam Gözel Şagulyba sebäbi şol diktatorlukdaky sungatçy ýallaklara neme göterýänlere protest hökümini şul ada alanlar diýip men şeýle pikir edýän. Şunu alanyň. Salam Döwlet Baýhan, salam. Eri halkym, giýjäňiz haýry bolsun, jan watan Türkmenistanyň geljegi biziň elimizde, gurrunsyz biziň elimizde. Hudaýyň gollawy bilen gaýrat edeliň. Baý döwletiň garyp goýulan halky biz. Ömrüň uzak bolsun. Gaty dogruş. Production Limited, salam. Hemme gowy.
Kanuny millet däl hökümet bolýa edilýärdi. Kaya 234, Kaya 234 sen gürlemäni öwren ilki bilen akyl bermedi. Ha, men akyl berýänmi? Beh. Akly bolmayan adam nädip akyl berýärkä? Kaya 234. Ha? Bize akyl ýok, hemme zat sizde bar. Bize hiç zat goýmadyňyz. Bize ne jurnalistikany goýdyňyz. Bize ne oppozisiýany goýdyňyz. Bize ne aktivistlik goýdyňyz. Bize diňe hakykata aýtmagy, hakykat üçin göreşmegi, hakykatyň tarapyna çykyş etmegi. Sag bolun, şoňa minnetdar. Galan ady özüňiz aldyňyz. Taladyňyz Türkmenistany. Satanyňyzyň arasynda siziň hemme zadyňyz. Ramazan Juma döwletdaga zagran pasport meselesi indi bir näçe ýyldan bäri halkyň aglawasyndan köpüsini daşary ýurtlara çykmasyna girdilen çäklendirmeden ibaretdir. Gata dogry. Şol hem daşary ýurtdakylary getirmek hem ýurdu terk edýän ýurtdan gatçan adamlaryň öňüni almak üçin edilýär. Ýöne aýtdyma? Absurd. Şoň üçin hem diktatorlyň hüküm sürýän ýeri absurdistan bolýar. Şoň üçin. Inni bu myşmyşy näil çykarjaklar sizem görürsiňiz bir näçe günden. Ýöne yalan reklamalara, reyting için edilýän fake habarlara, zatlara inanma. Häzir inni gördüler wagtlar bulan hiç bir oýny başa barmady. Syýasy arenada. Şoň üçin bular her zat edip bir ýoluny tapyp halkyň gözüň başyna aýlajak bolýar bular. Şoň üçin her hili myşmyşlar, her hili yalan hileler, duzoklar taýýarlanýar. Şoň üçin ine görürsiňiz. Şu ekranlarda biri-birini düşman ýaly görünýän adamlar özüni oppozisiýa hökümine garşydaş topar, hiç wagt birleşmejek, hiç wagt bilelikde hereket etmejek ýaly görünýän toparlaň we aktivistler geljekde bilelikde neme edişini görürsiňiz. Goranşa geçişini, hakykata garşy, halkyň bäkwidine garşy bilelikde hüjüm edişini görürsiňiz. Ýöne näme bolar netijesi? Özlerini ýok eder. Kontrol, total kontrol. Inni bu zagran pasport bilen bağlanşykly bir biz watandaşlarymyza çözgüt tapdyk. Şolara kömek edýäs, zat diýip ediljek gurrunlygyň esasy manasy Türkiýedäki aktiv watandaşlary gara ispisege, gara sanyny alyp şolary keskitlemek. Şu ýyjy gündüz Türkmenistandaky diktatorlygyň edýän arzuwy şundan ibaret. Esasy aktivistleri, aktivist bolajaklary, aktivistlik potensialy mümkinçiligi bolajaklary, ukuwy bolajaklary keskitlep şonu gara ispisege alyp goýmak. Bulan esasy maksady şo. Şoň üçin edilýär. Onuň ýanynam inha gara jolunyň ýanky aýdyşy kontrol, total kontrol, ýani köpçüliklüğün kontrol. Ondan soň ýeke saýgalap başlaýarlar Türkiýedekileri. Şoň üçin öňünden duýduruş berýär, häzir bolun. Tuzaga düşmäň, özüňizi aldatmaň, maglumatlaryňyzy hiç kime satdyrmaň. Merdan Jumbo, salamu alaykum döwletaga näme üçindir gamyň? Merdanjan tawol gamynnal şu biziň ýanymyzda 2 günden bäri howa gaty erwet gazda bolyn. Menne şu tozgolara
tozonlara, güllüň zatlaryň tozgularyna garşy neme wa allergiýa wa. Onuň şol erbet kelle agry, edýä, onuň giýjilik, hemmerin giýjilik, onuň şol sebäpli ýada görünýändir, gussaly däl. Dogry maýdaýyn. Ýöne şuňky efirem hakykatdanam bir min ýanymda gadyr gymmaty çäksiz bolan bir eginleşimiz isläň soň şoň üçin bolýa men özümi seýisläp şey dip çykaýyn efire gowurunjak bolaýyn elimden gelenden nidim ýöne sen aňypdyň sawol duýgun güýçlekeni birazjyk 5-6 minut giýjäg almamyň sebäbim şol özümi seýisläp çykaýyn kopiýasyny şununy mununy ýetirip diýip ýöne şonda da diýmek birazjyk şol nemen allergiýaň nemesi görünýän bolmaly. Ay bu wagtdança bolar. Esasy halka hizmet. Gözül şaglygy bar. Gaharlanma diýalmy. Bu döwürde milleti zelil etdiler, harladylar. Inni ýaşlaryna da näme? Ýaşlaryna da goşgu okap başladylar bular. Şo päle asa şeýle bolýar. Näme diýe ajaly gelenniýe gurbanlyk mallyğa gidip gassabyň pıçagyny ýalar diýe. Millet halk bilen gaty oýun edýär. Menem gaharlanýan, sizem gaharlanyň, atalaryň, eneleriň ganlarymy diýär, bir zata diýjek boldum. Ramazan Juma. Bu mesele bir adamyň awtoritar rejiminiň elini hasam güýçlendirmek diýmekdir. Inni seredin. Şu zagran pasport barada pram täze partiýa maşmaşlary birleşen opozisiýa hemme bir ýere syýrykka şolaň. Hemme bir ýere syýrykka. Iň soňunda näme bolýar aýdan mesele? Serdaryň prezident bolmagyna esadanam daşary ýurtdaky inha siziň ýaly watandaşlar hakykatyň tarapyndan bolanlar gaty erbet näýlelik bildirmesin. Gaty erbet näýlelik bildirip bardan biziň garşymyza halkara köpçülükden aýytlaýjy çäre görmegini ýola goýaýsa biziň günümüz kyn bolar. Şoň üçin bu serdaryň tagta çykyşyny birazajyk yumşajuk äheňde, birazajyk mylaýymlyk bilen, tilkiden hem beter bir hilegärlik bilen şunu amala aşyralyň diýerler. Muny amala aşyrmaňam esasy plany hamala daşary ýurtlarda oppozisiýa bar ýaly edip görkezmek, bular gow edip reklam etmek, goşadyrynyň içindäki opozisiýa diýär biz onu. Inha olar birleşdi, görýärmi? Şeýle etaplardan geçildi, nämeden geçildi, ondan geçildi, mundan geçildi. Ondan şol täze partiýa açjak bolýanyň çeken jebirleri şu bu eyle beyle yok. Bitse diýerler. Serdar gelse demokratiýa bolýar Türkmenistanda. Nähil bolýar? Daşary ýurtdaky oppozisiýany ýurdun içine alýar. Demokratiýa getirýär. Demokratik saýlawlar bolýar. Diýilýär. Muňa kim inanýar? Akly kemter, kellesine käbir nemeler yetmeýän, dünýä ýaşaýsa, iýip içmek, biram satanyň arasyny kanaatlandyrmakdan животный instinkt diýilýär. Bir janlaryň esasy instinktleri bar. Iň prostoja instinktleri. Şondan başga zada durmuşda üns vermeýänler inanýar. Biram daşary ýurtda näme? Ofisiň içinde dogulup, ofisiň içinde ýaşap, ofisiň içinde ölüp gidýänler bar. Kompýuter oýunlaryndan başga kän dünýäň bir hakykatyny görmeýän, teljermeýän ana şolar ýalar inanýar. Onuň Türkmenistanyna diýilýär ina serdar demokratiýa getirdi. Bular amalýalar, akidiýalar aňry. Ondan şol hamala daşary ýurtdan gelen
şol birleşingen bir partiýasy bolýar. Şoňam başyna gün watarlaň gowuräjek, gün watarlaň ünsüni sowajak bir figurany getirip goýýarlar. Yanıp sönüp duran, her hili näme girip bilýän, hemme oýunlarda oýnap bilýän, her hili bolup bilýän birini getirip goýýarlar. Ana. Hemmesiniň iň soňunda şul işleň planyň iň soňky ädimi şu. Indi siz aýdarsyňyz. Sorarsyňyz. Başa bararmy? Başa bararmy? Şunu başaryp bilermi şular? Gançaykar diýdi. 20-30 gün gançaykalar diýdi. Aňryp gitmedi diýdi. Ýagny 20-30 gün gançaykamak hiç adam der olar üçin. Öz bähwidi üçin, kürsüni eýelemek üçin. Ýöne başaryp bilermi? Allah'ın isläni bolar. 1, 2 ihlas bilen aglasaň sokur gözden ýaş çykar diýär. Ihlas bilen ýapyşsak haka, hakykata, adalata, erkinliğe şolong şu wagda çenni ähli oýnan oýunlaryny nähili biz derbi dagyn eden bolsak şu serdary tagta çykarmak, yalanjykdan demokratiýalaşmak, yalanjykdan daşa ýurtdaky oppozisiýany ýurda sokmak ýalyky planlaryny, proýektlerini derbi dagyn edýär. Indi şu taýda men bir zat bellek geçişim gelýär. Soň nemelere tesirlere gaýdyp geljek. Biri tesir ýazypdyr. Tesirine iňeleýe kinaýa bilen neme bilen orçasy nemeden bolýar da siziň diýe gijijik toporuňuz diýe. Ine biziň toporumuz, gijijik toporuňuzyň ömü diýe, şo gijijik toporuňuzyň ömü köpçüligi diýe, şolleýe saatlyň efire çykarylmagyndan näile bolýar? Ýöne sen niýe şonu ýumurlap, şoňa da diýe başga bahana tapan bolýaň diýe. Inni men saatlyň saatlyk bilen bile işleýämişim, saatlygy reklam edýämişim. Allah'dan gorkuňyza goýdýan. Bir zat ýadan wagtyňyz akyl paýgasyňyz bardyr belki. Ýöne emosiýaňyz. Siziň emosiýaňyzda her hilem emosiýa bar. Emosiýa da görnüş. Emosiýaňam iň samsygy, iň ynjygy siziň akyl paýgasyňyzdan 100 metr öňde gidýär. Ýa-da bir näçe öňden gidýär. Onuň siz şo ýazýan datyňyzda belki esliňizde, aklyňyzda aýlanyp soň puşman bolýan bolmagyňyz mümkindir. Ýöne bir hil diliňizi tutup bileňiz. Käbir hakykatlar meselesinde. Saatlyk faktlarmy çykarjak diýip iň soňky çykdymy? Faktlary hiç adam ýok. Dogry subut boldymy? Saatlyň hiç hili sögünmän, normalny bir kanalla çykyş edip bilýändiginem, şeýle zadyň mümkinliginem size görkezikmi? Onuň meni urdatdy, mehriban doganlar. Edildiler. Her kimiň, her ýigidiň bir diýe türkler aýdýar, gaty giyşi bar diýe. Her kimiň bir öz nemesi bar. Istili metody bar. Biziň Türkmenim kanalynyň istili metbuatdaky esasy biziň çarşuwamyz, syýasatymyz hakykatlan edil bolşýaly halkyň öňüne goýulmagy. Hiç hili manipulasiýasy, hiç sasyz. Inni öz döşüne kakıp men jurnalist, şeýle, beýle, agitator, ay men eýle, men beýle diýen adamla tejribesi bardyr biljek gel. Ýöne şu jurnalistikada meňem yeterlik derejede bilimim we tejribem bar. Türkiýanyň döwlet teleradio guramasyna 9 ýyl işledim. Issendiň adamdan soram, şol guramaň gapysyndan ýöne baryp şeýdip girip bolýarmy? Ýöne girip bolýarmy? 1, 2
İstenilen adam şo taýda işläp bilýädimi? Şo ýyllar. 1997 bilen 2006-njy 2007-nji ýylyň arasy. Ana. Şondan sorak görüň, ondan soň biriniň iş tejribesini dil uzadym. Men telewideniyede de işledim, radioda da işledim. Şoň üçin inha şu kanalla edilýän işleň tapawudundan kimin geçmişte näme bilen meşgullanyp, nä derejede meşgullanyp özüni nä derejede kämilleşdirendigini inhaside hödürleýän materiallardan görüp teljerip bilirsiňiz, baka berip bilirsiňiz. Şoň üçin biz sana kogulaşamyzok, ýanky biziň kanalymyzyň sanyny abuna, ýagny agza sanyny az görüp şonu ýaňsa alan bolýanyň aýdýanyna jogap. Biz sana kogulaşamyzok, sanyna däl, hiç wagt san bilen iş edilen ok. Hakyky mertler är işini bitirýänler bilen edilýär. Ana şolaram içiňi ýakyp şu taýda ekrana çykarýan. Her gün efiriň 80%-ni şu günkünden şolaň öz alyp barýar. Tidem şunu edip bilýäňizmi? Halkyň ägirtlerini ekrana çykaryp, şolaň duýgularyny, şolaň sözlü protestlerini şeýdip ekrana çykaryp dünýä görkezip bilýäňizmi? Görkezin onda. Hany siz professional asyz. O taýyny guturdum, bu taýyny guturdum, o taýyny etdim, bu taýyny. Netije äser edýäs biz. Halkam netije äser edýär. Menem ýadyňyzdan çykaryň nirde işlänimi, nämedenmi? Şu gün halka kim nähili material hödürleýär? Hili mazmuny, maksady. Ýadyňyzdan çykarmaň. Agitasiýa sapagyny menem alym. Manipulasiýa, propaganda sapagyny menem alym. Ýöne hiç wagt ulanýanlar. Men ana şolar ýaly jurnalist. Men özümem satmadym, adamam sattyrmadym. Men şolar ýaly jurnalist. Siziň kelläňizde başga bir jurnalist obrazy bar bolsa, şol obraza gawat gelýän adamlary tapyň, şoňa fanatiklik edin. Dowam edýäs. Çary. Assalamu alaykum, agamjan salam. Ýollar kaçan açylýar diýip çaklaýan ýa-da näme edeninde çaltyrak açylarkan. Çary ýolların açylmasy bu halkara derejede alınıp barlayan siyasatlarla bağlanşykly. Eşdişime göre Rossiya şulaýyň 10-ndan başlap tapgyrlayan görnüşde halkara uçor gatnawyny ýuwaş-ýuwaş ýola goýjakmyşyn. Bilenmok Ýewropa döwletleri nämedir? Intak o barada men maglumatym ýok. Ýöne şeýle bir hakykatda ýol açylaýanda Türkmenistanyňky ganhor, gannan, pullun, göz ýaşyndan doýmaýan rejim o Türka hiç zat çözülmez, hiç zat düzelmez. Gitseňiz gapçarlar, her biriňiz gapçarlar. Her biriňize ýetjek türmede zyndanna orun eýýän taýýarlanýar. Ýadyňyzdan çykarmaň. Şoň üçin şu ýol açylar meselesini bir gapdala goýalyň. Haýyş. Häzir birden köpelli durup birden köpelýär. Gözel şagulyga kan nöküp saňa miras goýan mukaddes toprağynda bir haram tohum atşap ber. Hany biziň olara bolan wepamyz men özümden tonýan we gatam gaharly şu sebepden näçekde. Atabayev salam ağam salam. Hemme gowy Hudaýa şükür sağol. Ýagdaýlar şatlyk şeýhi barada näme aýdyp biljek? Ýöne gaýrat et. Devete ölüler ýatlama. Janyň sag bolsun. Şatlyk şeýhi bilen baglanşykly aýdanım. Yeterlik dämi?
absurd hökümetiň, absurd rejimiň tarapdary, şoň tarapyny tutýan, ýa şonu tarapyny tutjak bolýan, şonam hakly görkezjek bolýan adamyň edýän adam absurd bolýar. Şoň üçin faktlary hiç il görkezip bilmedi. Şoň üçin hem hak bileleşiginiň kanaly, Türkmenim kanaly, Döwlet Baýganyň kanaly däl. Döwlet Baýgan diňe moderator we redaktor bolup alyp barýar. Munam nähil suwd edýäs? Gönefirler eseredin. Gönefirler. Şu taýdaky tesvirçiliň ýazýan tesvirleri bilen amala aşyrylýar. Ýagny men moderator, awtor, siz. Ve salam. Ina jogap. Başka jogap gerek bolsa, ýaz nähil jogap isleýän. Fokus et, nira fokus edeň. Sonra. Amar Mamedov Bayhanjan giň bolulum. Men giň. Türkmeniň gyma balagy ýaly giň. Ýöne aýdýana, şol alergiýa bolan soň demalmatda da birazjyk neme kynçylyk zat bolýar. Gijilik zat, adam stresli, dartgynly bolýar da. Şoň üçin käwat menem günnüň adamy. Menem gyzgyn ýurdun adamy. Menem ýalňyşlanma, menem emosiýama ýöne men özüm bilen görüşýän, ilki bilen özüm bilen görüşýän. Özümi arassalamaga, tebigat bilen, Allahjanyň kanunlary bilen özümi sazlaşykly, garmoniýa gurmaga çalışýan. Özüm. Ýöne şonda da käwat ina emosiýa bilen käwat gatjan ýerler bolýar. Ötünç soraýan. Aýplaşma. Şular ýaly ýaragsızrak bolanmagy teň kän kontrol et bilen okta şol emosiýany şoň üçin. Garaja oglan halka hyzmat, hakka hyzmat gurrunsyz. Mukaddes ýolumyz şol garaja oglan. Ömrüňiz ok bolsun sag bol. Soňky gepleşiň bilen malaşykly gaty köp gowy nemeler gelip gowuşýar. E-mailler, sesler, zatlar. Taňra kamy toýunda gaýsyn. Amar Mamedov wagt herkesi yer we yer goýar. Gaty dogry. Ine wagt temmesin daş etip görkezýär. Şoň üçin halk garaşyp otyr. Bulan hiç wagdasyna da ananan ok halk. Ýöne käwat emosiýasyna ýeňilýän aktivistlerimiz, watandaşlarymyz, zatlarymyz, gaharjanlar, zatlar, howlukmaşlar alaňsap şolara özüni alýar. Ýöne esasy halk durunta. Sähetligin oglan howlu bar, ýöne tuğdana wagtyny neşerdiýär. Merdi näme diýär ataway. Şolar diýär şatlyň eline beräýdi. 2 saatlyk. 2 saat 2 sekundamsa da bilen ok gürleşip bilen ok şolar. Sebäbi olar hakykatdan ham şol Türkmenistanyny eden 70'leriniň üstünü Newjeli biziň dilluşyk edýän rejimimiz, diktatorlyk rejimimiz, şol rejimiň içinde birden bir rejim gidäse, şoň ýerden öz rejimimizi guraly, 3-nji diktatorlyk guraly, aýratyn dilluşyk edip beren adamlary birden bizi sataýarmy kady? Aljyrap şatlyk gepleden oklar. Ýöne men şonu da şatlyga bir gedek şans berdim. Bir näçe gün maňa aýtdy, men çykyp şolarla balanşykly gaty täsin zatlar aýtjak diýdi. Faktlar aýtjak diýdi. Menem iň soňunda näçe ýada bolmaly. Şonda da efire çykyp men halka hakykatda ýetirendim, onu da hiç zat ýok. Men gaharmy etdiler ýöne bärde hak bileleşiginiň kanaly. Bärde bir maksada hyzmat edýän bur topar adamma. Ýöne olar sirkin işgärden YouTube'a çykyp maýmun ýaly reyting üçin her hili bolar ýaly. Ol adamlar öňden bäri
agyraz özüni gowja yetişdirip sähätligine garaşyp oturanlar. Ine goloyda öz başyndan geçirenlerini gurrun berdi. Rüssem ýalylar. Köp arkaýyn olun. Köp. Elide velede aktivistler olan özünü oynadyp şemal haýsy tarapy ögüse o tarapa gidiyenler olar aktivistler. Olar provokator. Olar oýnatgy. Başga iş zat däl. Peşmek Türkmenistanyň çölündäki bar. Şemal Irak'ta şu tarap. Şolar şu. Berde bir gow sora gelýär. Amar Mamedowdan. Baýhan sapar o ýyzyny okajakka kemine bilen türkde täze Türkmenistanyň urjak bolýarlar. Diktatoram diýär şolly. Ýaşok. Olar maskara bolla. Türkde gyzalanma näme boldy? Gyzalanma bir türküň üstüne urdular. O türküň nemesi bar? Dostlary bar. Esasy rollu türkler. Ýöne olary allap güýmeýän şol Merdan Muhammedow diýilýän kemine güjük. Cüjejük. Diýeli. Onuň bolan hemmesi şoňa özüni oýnatdylar. Netije näme boldy? Nämäni ekseň şonu orýan bar. Men bir video goýupdym, ýadyňyza düşýän bolsa. Garpyz bilen kädiň suraty bardy. Size zor bilen garpyz diýip kädi, onda da mal kädi. Ne tagamma ne tagsir bar. Mal kädi nidirjek bolýarlar. Logika barmy? Ýok. Absurd. Absurd adamyň edýän işem absurd. Rejimiň, hökümetiň başyna gelip oturaýanna da on ýurdy absurdistandan başga iş zat bolanok. Edil häzirkiler ýaly. Barar nalaja diýin. Başga iş zatda. Olar hiç adam gurup bilmeýärler. Ýanky türkler bilen bile Gyzalanma jemgyýetiniň ýol başçylary, gurjulary bilen bile kemine jüýjänem Merdan Muhammedow çagyrýarlar. Prezidentiň geňeşçilerinden biri. Şo taýda hemme hakykaty türkler aýdyp berýärler. Bir derek arryňyzy gynap görmäň. Türkmenistanda mundan soň kimiň saýlanyp, kimiň edilip, näme edilip ediljegi näçe onlarça ýyl mundan öň kesgitlenip goýdy. Esasy ur belli. Ýöne birden garaşylmadyk ýagdaý halk, ýylyň güýji, siliň güýji, halk birden hakykatdanam gowja taýýarlanyp ıçjam ýapyşsa, issenlik proýekti baswaljylaň ýa-da haramzadalaň proýektini ötküdi bilýär. Bozup bilýär şolaň oýnuny. Şu wagt içinde bozup gelişýär. Ine görýäňiz, hemmeňiz YouTube'un ekranyndan görýäňiz. Şolar nähili bozup gelýär. Halk istese nähili bozýar. Näme diýdiler? Şoň kanalyna diýdiler. Çykmaň, ýazylmaň şoň kanalyna. Ýazylman seretjek bolsaňyz. Şeýdemem bolýar diýdiler. Şeý diýenlerine kanalyň agza sany müňdi. Häzir 2000 golaýlap gelýär. Halk özüni aladan, halk özüni oýnadan, garaşyp otur. Men propaganda sapagyny aldym. Manipulasiýa nähili edilýär, adamlaň aňyna nähili tesir, hemmesini bilýän ýöne edemok. Ina, wyjdanym ruhsat berenim. Edemok. Men diňe hakykaty açyk görkezýän size. Yorgudy, size garly. Düýşi, gurrun berýärler, yorgudanam özüň nemet diýärler, edil şolar ýaly. Size hakykaty açyk görkezýän, men istilim, men metodum şi. Menden soň biri. Wezipäni özüne alar, başka metod ulanlar, başka gurrun. Öne men metodum şu. Kime yarar, kime yaramaz biljekler. Klasiki görnüşde öňkü döwürdäki Sowet döwründäki alatlara, şol ramkalara öwrenşenler, ýöne şowurdady göresi gelýänler bolup biler. Ona medianlar wa olara seredäň. Men başka diýjek zadym ýok. Şoň üçin bu ýanky şol elektron Türkmenistany elektron ýagdaýda guranlar halas ediş näme, ol özlerini halas etsin o. Türkmen halkyny
Türkmen halky olar ýaly nalaç edenlere, ogru jümrelere, adam satýanlara mätäç däler. Mätäjem bolmady. Ramazanjyma Döwletaga Rozbaya bilen eden çykyşyňyzda ogul Istanbulda satylan falşywy zagrant pasport için käwr vilayatlaryň migrasiýa ýolbaşçylaryny işden boşatdylar. Ine material. Häzir garaş, ya ýalňyşmaýan bolsam 2018-nji ýyl bolmaly şol. 2018-nji ýylyň 1-nji ýarymynda bolmaly. Şol Rozbay bilen bile gaty gowy jikmejik biz material taýýarladyk. Istanbullu pasport diňe Rozbay däl, Rüssem emma. Rüssem Yusupov. Rüssem gitdi şo taýda özü şo pasport çalyşyp berýän ýerden interwiu berdi maňa. Efire gatnaşdy şo taýdan. Azatlyk radiosynda. Hani hiç kim iştat etmeyenler. Alasamsıklar iştat bilmeyenler. Hücumçular. İnha meydanına gezip gör. Bilini kuşap görüş meydanına. Rozbayam, Rüssömem. Senin anlamız var. İntak görürsünüz vakti gelenini. Yırt ya. Liboynu. Ne tip bolsa vakti gelenini görürsünüz. Sonra şolun yankı biznesini daşary ýurtda Istanbulda para verip pasport oňurup berýärler pul bilen. Şeýdipini biznesi getirdiler. Araçylar şeýdip pasport taýýarlap berýärdiler. Suratyny, zadyny, videosyny hemme zadyny alyp şo taýdan gürrüňlerine çalyna alyp iýerdiler. Rozbay aýretine dibi berdi. Şon tasdiklar ýaly Rüssem açaçan ikisi bile çıkış ettiler. Ayratinlikte çıkış ettiler, ayratin wagtda. Ondan naşaryn başga watandaşlaram ba gidip hakykatdan barlap şo taýda şolar bilen gürleşip şol maglumatlaryň hemmesini tasdiklatdylar. Şondan soň ýankyro Ramazan Jumaň aýdy şeýaly Rozbay, Rüssem, men we beýleki birnäçe egin neslemizin, gyz gelinlerimiziň, oglan gyzamyzyň gollugy bilen gow taýýarlanan materiallaryň netijesinde hökümet, rejim, diktatorluk rejimi şo biznesini yapmaly boldy Istanbulda. Anha bolan iş. Ýa-ni şo arada men bir neme screenshot ekranyň suratyny alyp goýupdym. Onu netip bolsa şol montajda goýaryn onu. Karol Leo kürsüni saklamaklyk üçin ýurdun içi 100% kontrol edilýär. 100 däl, ýöne sen 100 diýä. 100% däl. 100% däl. 100% däl. 60 belki. 70 däl daşy. 60 bilen 70'in arasy. 100% kontrol edilýän bolsa. Ýurtdaky hakykatlar nädip daşary ýurtlara çykýar. Mümkün. 100% kontrol edilse gömäýmeli onda başga iş da gerek ýok. Onu biziň bärde hakykatlary aýtjak bolup adamlary hakykata gönükdirjek bolup oturmamyzyň manysy ýok. Mümkün. Tebigatyň kanunyny, Allahjanyň kanunlaryny, düzgünlerini gabat gelmeýär. 100% mümkün. Tebigatyň kanunyna garşy. Inni ýurdun daşyndan bolmanyna 90-95 kontrol etmek üçin edilýän çäreleriň belli bir bölekleri bu diýe. Karol Leo, ömrüň uzak bolsun, bereketli, çağalaň, agtyklaň, ýuwluklaň, çoğluklaň, ýokluklaň, ýederkaň bilen mara türkmeniň gazanan ýeňişine, eşiretli durmuşyna gowanyp, göwregliň ýaşyndan köp ýaşamak nesip etsin. Sen ýaly ýerlikli tesir ýazýanlara. Efire ekrana görüp berýänlere. Hemmäňi de taňar ýakasyn. Gözel. Mawtumul atam.
kıyamattan bir söz duydum bayakta. Gara wardyr yersiz urulan tayakta. Zalimler har bolar galar ayakta. Garip sen ýyglama şiirdek bolar sen. Wah, Mawtumuljan hemmeden aýdyp giden boly. Ony ýatlayan mamy. İki gerek Beýik Mawtumuluň guburyny ziyaret edemde ýeketäk islegim diýdim türkmeniň birleşmegi, türkmeniň agdy bir bolmagy. Şol öňkü oğul atamyzda görünäki, Salar gazyny görünäki, Seljuk döwründäki we beýleki döwletlerimiziň döwründäki ýene şol adalat goragçylygyna, adalat boýunça, hakykat boýunça dünýäde öňde barjylan birine öwrülmäge bize pursat ber. Şu düşmanyň her hili hilegärliklerinden, duzoklaryndan, yaman dillen gözden özüň saklap ber diýip şol Yaradandan şu taýda şu ýatan ägirtlen hormatyny we ata-babalarymyzyň hormatyny diýip dua etdim. Soňra aýtdym, eger şol ziyaratlarda bir sowap bar bolsa, şu iki ziyaratyňam sowabyny diňe Türkmenistanlara däl, bütün dünýäde nirde bir türkmen ma bolsa, şolara diýdim, Allahan deňje paýlap ber diýdim. Ramazan juma. Şol olan wakalaram siziň eden çykyşlaryňyzyň ýandan hem şeýle boldy. Dogrudat eden wagtyň Ramazan juma. Dogrum şoň netijesini alýan. Şoň dogry netijesini alýan. Garpyz ekseň, garpyz ýýän. Kädekip, mal kädekip, garpyz ýýän. Näme üçin men şolary alakay? O ilbegem aýdýaty. Sen ne diýäman interesni täsin nemeler berýän? Imitlerden, zatlardan mysal berýän diýip. Men sada düşnükli arasa gürlemäni gowy. Her kim düşünür ýaly. Her kim sowgatly, her kim düşünür ýaly gürlemäni gowy. Mawtumuly Pragyň iň esasy aýratynlygy näme? Şo wagda çenni başga dillerde eser ýazyp gelýänleri tankytlap türkmen diline eser ýazmaga başlamagy. Mawtumuly eden diňe düşünjelerden türkmençiligi we hakykatdanam şu wagtky gepleýän dilimize ýakyn düşünşip boljak, düşünüp boljak ilmi, peltefe türkmen dilini Mawtumuly öğretip gidýär. Bize sowgat berip gidýär. Şoň üçin türkmeniň derdini, türkmeniň pikirini, türkmeniň duýgusyny wasp bolsaň, düşünjek bolsaň, düşünürjek bolsaň, türkmeninden başga dille peýdasy ýok. Türkmenistanyň bir problemany dürli dillerde halk köpçüligini, dünýä köpçüligini düşündirmelimi? Lobby hyzmat üçin, lobby görüş üçin, lobby işlerine dürli diller ulanyp bilersiň. Ýöne halkyň bilen yüz yüze gelende halkyň düşünjek diline gürlemeli. Halkyň diline senem düşünmeli. Başka dille önüp ösen bolsaň, başka mentalitette bilim alan bolsaň, özüňi ýetişdiren bolsaň, eger türkmeniň ramkasyna girmesen, türkmeniň älemine, çuňlugyna aralaşmasan, düşünüp bilmeýän, yüzle geçer gidersin. Düýbüne neme edip bilmeýän. Şoň üçin her harpyň öz jadysy bar, her sözüň öz energiýasy bar, her sözlemiň öz energiýasy bar. Şolar bir ýere getirende edil transformator ýaly, bir elektrik stansiýasy ýaly güýç döreýär. Ýene bir mysal. Şu wagt 96 adam seredip otur. Bir toparam tesvirçimiz tesvir ýazyp otur. Şuň manysy näme?
ilgün bäkwitli halal niyet bilen, päk gürek bilen, halallyk bilen hakykat üçin ustaýda kelle döwülýär, pikir alşylýar, göreşilýär, galam bilen göreşýärler, klawiýe bilen göreşýärler. Inha şolar. Şuň güýji nähil täsir edýär? Adamlaryň gönül wujdadyna täsir edýär. Bu topar Türkmenistanyň watandaşy ýalňyş toparlarda, ýalňyş yerlerde bolup, soň hakykata düşünenler, gözü açylanlar wa, aňy açylanlar wa, köp süýlenem habarlaşyp, ýazyşyp, dertleşip oturýar. Hudaýa şükür. Şo täsir diýä siziň gepleşikleriniz ýok. Biziň gepleşiklerimiz däl, inha siziň şu pozitiv energiýany birleşdirip emele getirýän elektrik energiýaňyzyň, stansiýaňyzyň, atom elektrik stansiýaňyzyň täsiri bilen şol adamlar hakykata düşünýär, hakykata öwrülýär. Haramlaň, hapalaň arasyndan çykýar, saýlanýar, dogry ýola gelýär. Olar köpçülik gorp biler. Ýöne hakykat bir adamam bolsa güýçlidir. Hakykat hil bilen bolýandyr. Päklik, arasalyk bilen bolýandyr. Güýjem päkligiň arasalygyň ýanynda, sanyň köpçüligiň ýanynda da. Şagallar bir sürü bolanda näme? Ýol bolsa hiç sady bilen oklara, halkam ýol bolsa. Arajoglan türkmen hakykat süslenmez, yalan süslenir. Hawa. Zaman türkmen salama adamlar döwlet efirden soň habarlaşyp bormy? Bolar. Şol habarlaşýan yerimizden habarlaşyp bilersiz. Zaman türkmen sen haýyşyň men ýerine ýetirjekdim bolan. Şoň nemesi bir kenneme gowdäli nastroýeniýeti ýa-da onuň oňulen men meseleni gürleşip bilmedim. Şoň üçin efirden soň habarlaşaly, gürleşeli. Bolmasa ertiriň dowamyna da hatda, bolmasa bir hepden dynjalyk şunlaryna gabat getirip şo diýäniň eders. Ramazan Juma bu maglumatlaryňyzy 2 ýyl mundan öň azatlykda aýdypdyňyz. Şeýle ýagdaýlarda hökümetiň özleri şeýle oýunlardan elleriniň bardygyny sizler sowut etdiňizler. Bize o habarlarym halkdan geldi. Biz halkyň gollawy bilen etdik. Biz halk bilen bile hereket edýäs. Halkyň beren materiallaryny halal jurnalistikaň, metbuatyň ramkasyna sokup köpçülige ýetirýär. Ömrüňiz ok bolsun Ramazan Juma. O Arslan geldi. Arslan geldi. Gittin ha Arslan. Salam vatandaşlar, salam. Toğrulbek, salam. Gijag alyňyz. 1 saat 13 minut boldy. Mene ýapjak diýip oturdum. Arslan Muradov, her kimiň öz pozisiýasy bar. Elbetde, bolmaly. Her kimiň bir duruşy bolmaly. Her kimiň bir şahsiýeti, karakteri, hüýhäsiýeti bolşy ýaly pozisiýasy bolmaly. Hökman. Direk, şo pozisiýa diýmek, direk diýmek. Halka direk gerek, söýenç, dayanç gerek. Şo pozisiýada şol. Toğrulbek, vatandaşlar yol açılması gerektir ýöne esas zerur hökman çalt ýagdaýda internetin açylmasyny 100% zerur talap etmeli we Allah'dan diläliň vatandaşlar her bir türkmen raýatynyň kalbyna nur we adalat diýe. Ömrüňiz ok bolsun Toğrulbek. Katy dogry. Adalatyň peşinde diýe. Döwlet giç ýaşy
döwlet, moderator, araçy, hyzmatkär, alyp barýanlar, tesvirçilerimiz, tomaşaçylarymyz ellerine güller össin. Sanymyz az bolsun, ýöne saz bolsun. Ömrüňiz uzak bolsun. Elimizde kärimiz bilen, anancymyz bilen, watanymyz üçin garşylyksyz elimizden näme gelýän bolsa etmäge taýyn. Ömrüň uzak bolsun. Taňry ýarkadyn, edip oturýarsyňyz, goşunt goşup oturýarsyňyz. Gönefirleri siz alyp barýaňyz. Men diňe arada araçy, ara balanşy gurup berýän galan zady özüňiz edýäňiz. Inni Arslan Muradow. Döwlet aga Sowet döwletiniň erwet tarapyny aýdyp bersene. Ýaman erwet garaýşyň bar ýaly. Sowet döwletiniň nemesini näňmi? Arslanjan. Sowet döwrü diýmek ol Fransiýadaky Sowietik diýär. Täze bir näme açan ýaly edip Sowietik diýär. Şol Sowietik döwrü barada aýdylanda men taňa gysgaça şeýle düşünürem. Biz Sowet hökümetiniň, Sowet ideologiýasynyň absurd Sowet ideologiýasynyň gulasyna gul bolup ýaşadyk. Biziň elimizde, ayağımızda gannal, naruşnik, zınjyr ýokdy. Ýöne beýnimizde bardy. Sowet döwrüniň biziň aňymyza ýetiren hapa, zäherli täsiriniň netijesinde inha harammaşy, haramda we şoň oýnatgulary inni 3-nji diktatorlyk döwrüne ýurdun içinden we daşynda taýýarlanýanlar ana şoň mirasy şular. Şoň önümi, şoň produktasy şoň hemmesi. Başka nähil düşünürey? Sowet döwrüniň bir gowy tarapy şeýle meniň Sowet döwrüniň iň soňky neslinden men Sowet döwrüniň gowy tarapy bir ideologiýany mejburi ýagdaýda saňa kabul etdirjek bolýanam bolsa bilimiň üstü bilen iň azyndan seni orta bilimi almaga, okumaga mejbur edýärdi. Iň gowy tarapy şol. Bizim Sowet ideologiýasy bilen ýetişdik. Ýöne öýümizde, maşgalamyzda Oğuz Hanyň Salar Gazanyň ýoly, türkmençilik esasy, ýörelgi, esasy kada diýip öwredilýärdi. Beýlekin ýalanyň aýdylýardy, gulagymyza guýulýardy. Şoň üçin biz ütkemedik. Şoň üçin biz bozulmadyk. Baknalyň öwüljek, baknalyk rejimleriniň öwüljek hiç bir tarapy ýokdur. Ondan Sowet rejiminiň, Sowet döwrüniň, Stalin döwründäki edilen, türkmene garşy edilen gyrgynçylyklaň näçe edermen gerçek goç ýigitlerimizi, gyýlamyzy bilinen bilinmeýän onlar çömüňläp ýok etdiler. Edil häzirki diktatorlyk rejiminiň aktivistleri, aktivist bolup biläjekleri, aktivistlige umtylýanlary gözläp şolaň ispisegini düzjek bolup ýörüşýärler. Şol Staliniň häsiýeti şolaň edýäni, Staliniň nesli ine şolar. Stalinçiler şolar, Stalina çokunýanlar ine şolar. Şol, ine şu haramzadalary, hapaçylyklary, dönükleri, adam satýanlary, syýasy küntüleri, oýnatgulary bize miras goýdy. Sowet döwleti. Başka? Garajoglan türkmen kanalyň ýuwaş-ýuwaş ösmegi, hakykatdy görýän adamlaryň ýuwaş da bolsa artýanlygynyň
dislike'laryň köplügi zombilerin janynyň ýanýanlygynyň alamaty. Yalan bilen reyting kazanmak däl. Ömrüňiz ok bolsun garajogul. Şoň üçin sebäpsiz çöp başy gymylamaz diýe. Diýmek şolara şonça gowy täsir edýär. Hakykat şolaryň içine ýakýa diýmek. Begenýän. Togruly döwleta men hiç bir topor tutamam. Bu ýöne çykyş edýänleri diňleýän. Dünýä ýüzünde türkmen halky ýaly ukyply millet az. Diňe bizi körde hinetdiler. Ýurdumyzda adalet, internet, azatlyk bolsa türkmen ýaly güýçli bir näme bolmaz diýjek bolýar. Millet ýokdur diýär. Gaty dogry. Biziň genimizde ganymyzda bak. Näçe bizi gyrsalarym, näçe bizi etselerim. Şonda da biziň aslymyzda bak Hudaýa şükür. Ramazan juma döwletaga ogry bilen öý eýesi bile bolsa diýe. Togruly diňe bize hakykaty söýýän adalatly, yalan, yallaky häsiýeti halamayan, bardada bar, ýok zady ýok bolýan işi bildirýän, böldürýän, bolmayan zat asla bolanok diýen güýçli namusly adam gelse inşallah düzelir. Gürrüňsiz her zadyň wagty bar, sähetli gün bar. Sähetli günde nesip bolsa bolar. Edil şol Hatam Taý destanyň nakyýaly, şo guýrukly ýyllygyň aslynda dünýä iňenler bar. Ana şolar ýalyky aýratynlyklary bolan adamlar birleşip şu wagt sähetligine garaşýarlar. Sähetligin gelende inan görersiňiz hemmesini nesip bolsa. Döwletaga ogry bilen öý eýesi bile bolsa, öýdäki buzlugy aýnadan çykararlar diýipmişler. Pencereden çykararlar. Doğru. Bile uğurlarlar diýär. Karol Leo. Döwletmen baky ikiňide suratdaky daşary ýurtly raýat hakda sorapdym. Men şo dernegiň jemgyýetiň asyl hojaýyny hakda sorapdym. Inni soraw. Bu biziň üçin ýat adamyň biziň aladamyz näme biziň aramyzda näme işi bar ýa-da bäkmidi barmyka? Inni şeýle bir zat bar. Türkmenistan watandaşlaryna jemgyýet gurduranoklar. Türkiýede. İnsoňky Seýnançyk Ömürzokdy. Ömürzoň Osmaniýede jemgyýet gurmagyna tutuş Türkiýedäki ýürük türkmenleriniň bütün sosial media, metbuat, internet, material işlerine kömek edýän esasy adamlaryndan biri bolan Hafız Ali Acıbucu diýip bir dostumuz we şoň töweregindäki eginleşleri adamlar birleşip Osmaniýede şol nemäni göwüsler päsgelçiligi şeýdip jemgyýet kurdular. Ýöne şol Türkmenistanyň Ankaradaky elçixanasynyň konsullugyna oturan Murat we şoň töweregindäkiler we Istanbuldaky rejimiň ýallaklary Ömürzowy allap, başyny gözüni aýlap, häki şol parlamentde çykyş edersiň, mejliste çykyş edersiň. Mejlisiň rolu barmy Türkmenistanda? Ýok. Harammaşy ölenler mejlisiň başlygy kanun boýunça wagtlança hökümetiň başyndan bolmaly näme etdiler? Tutdular, basdylar. Şolar ýaly galtamandan, şolar ýaly jenaýetkarlyň bolan ýerini, mejlisiň hem kanunyň hem hiç tadyň işlemeýän ýerini şeýle ýalana ananmalymy?
Şo Türkmenstanlar jemgyýet gurup bilmän soň şu ünsü soğumak üçin Türkiýelleri ulanýarlar. Türkiýeliň adyna jemgyýet açýarlar. Ýöne ol jemgyýetiň hem çykdaýjylaryny bir köpügem çykarmandyr diýär aşo. Ýaşo. Hanradagyň üstünden olam ondan mundan alýan pullaryny belki geçirenler, dad edenler şeýle görünüşde. Ýöne olar şo gyzalanma ady bilen häzirki Türk hökümetiniň alyp barýan şowenizm syýasatyndan peýdalanar. Birazajyk şo taýdan pul ýolar diýip pikir etdiler. Başa barmady. Iň soňunda fevral aýynda şol jemgyýet duruşy bilen dargady, weýran boldy. Olaň bähwidi bililikde şol ýaşoklar ýaly şu başga bähwid ýok. Olaň Hudaýam bähwidem hemme adam şu. Karoljan sağ ol. Arslan Muradow, döwletdagy Sowet döwrüne öňkü ýagdaýda garaýşyňam näme? Döwletdagy Sowet döwründen öňkü ýagdaýa garaýşyňam aýdyp berdiň. Sowetlerden öňkü ýagdaýam. Bilinçli ýaly oruslar Türkmenistana ilkinji zarbany oga Türkmenistan ýokdy, Türkistan ady. Türkistandaky iň soňky zabit edilen gala Türkmenistan. Şular Göktepe'ni bilgeçin saýlap aldylar. Göktepe birinji Göktepe uruşunda yeňildiler oruslar. Hiç zat edilmedi sebäbi Türkmenler ata-babalaryndan miras galan söwüş strategiýasy, taktikasy boýunça uruşýardy. Uruk gaçdy taktiği boýunça ýa-da partizançylyk diýilýär. Şeýdip uruşýardy, tutup bilen oklardy türkmenler. Şoň üçin yeňildiler. İkinji Göktepe uruşunda türkmen azat etdiler. Edil şu wagtky opozisiýa adamlaryň aňyny täherleýişi ýaly adamlaryň aňyny täherlediler. Galaň içine gamadylar. Göze görünüp duranda galaň içine gelseň daşyň gawaýarlar wessalam. Hiç zat edilmeýär. Şeýdip ağla bilen, hile bilen, duzak bilen Göktepe'de türkmenleri ilginç ýagdaýda gyrdylar. Terwet kırdılar. Hudaý saklasyn. Hudaý saklasyn. Ana şo gyrgynçylygy eden Skobelev'an iň soňunda näde böldi? Öz etini özü iyi böldi. Size tapak bolsun, haramzadalar. Türkmene zulüm edýänler. Türkmenin mukaddes topragyna gan nöküşlük etjek 20-30 gün diýenler. Tapak bolsun. Siz Skobelev'den beter bolarsyňyz. Häzir bolun. Wagt waka tawba edin. Hakykata hyzmat edin, halka hyzmat edin. Haram bähwidiňize däl, batwaljylara däl, diktatorlara däl, diktatorlyga däl, hakykata. Sowet döwründen öňkü ýagdaý türkmenler bilim taýdan, senagat taýdan, hemme tarapdan ýygalak ýagdaýda dağınık görünüşde ýaşaýardy. Şoň üçin hem türkmenler ortalardan yeňildi. Sebäbi topu ýokdy türkmenliň. Topuň nämedigini bilen ok, agyr ýaraglar, döwrap ýaraglar ýok. Döwrap ýaragyň ýoklugynyň sebäbi aň düşünje döwrapda. Döwrüň şertlerine kwapdaşdy. Ösmedik. Elbetde Osman imperiýasy bilen hem gatnaşyklar bardy. Osman imperiýasyndan hem köp gat bilen kömek soradylar. Bilim taýdan, harby ferişte taýdan, goşun taýdan köp tarapdan bize kömek edin diýip. Ýöne Osman imperiýasynyň hiç wagt ünsü öz ata-babalarynyň gelen Türkistan, Orta Aziýa tarapyna bolmady. Olar bu Ýewropa tarapy, o aşakdaky Arap ýurtlaryna,
Demirgazyk Afrika şu taraplara ýykyn etdiler. Olaň işi başyndan agdyk. Ondan häkimete, hökümete gelen adamlaram şu töwereklen adam bolan soň her kim öz adamsa öz ýurdu bilen gyzyklandy. Türkmenistan taraplary bilen hiç kim gyzyklanmady. Bolmasa kömek edebilirdi Osman. Döwleti etmedi. Şolar ýaly gynantagan. Bilimden, dünýäň ösüşinden, senaatlaşmaktan ýyza galy türkmenler. Şoň üçin bir döwlet bolup bilmediler. Bölük büçükdi türkmenler. Ýöne Hywa hanlygyny, Buhara emirligini saklayan türkmenlerdi. Bir harby güýç höküminde, syýasat we feodalda da, tüjjarlykda da güýçli türkmenler bady. Samarkand tarapda da, umuman beýlik ýerlerde de türkmenler bady, hojan taraplar bolsun. Umuman tarihtäki esasy ýurtlaryň hemmesinde Oğuzun nesli bady. Ýöne orslar gelip basyp alyp bölükläp aýratyn atlar goýan soň hemme zat üýtgedi. Indi sen şu taýda Arslan Muradow gepi eger näme getirjek bolýan bolsaň Sowet döwründen öň türkmenler ýanky şol senaatlaşmaktan, döwrewaplikdan ýyza galyp da sowatlyk derejesi gaty pesse erkin bolandan näme? Öz başlap bolandan näme? Diýip bilersiň. Dünýäde adamlady adam edýän esasy baýlyk, erkinlik. Arslanja. Eger erkinlik ýok bolsa, hiç tadyň gadry, gymmaty ýokdur. Şoň üçin erkinligi hiç taýda çalyşmaly. Pikiriňe erkin bolsa, ana şonu hakykaty çalyp tapýan. Özüň ağladyň ok, çukura düşen ok. Yalan propagandalara, manipulasiýalara özüň ağladyň ok. Ýene başga soraň bolsa ber. Döwürler bilen alaşykly. Adalet peşinde Sowet Soýuzy üçin soňuna şenle goşulýan diýe. Sag bol, ömrüň uzak bolsun. Hakykat. Döwlet soragymy adalet peşinde diýe. Baş üstüne siýasat we din bile ýöredilip bilermi? Siziň pikiriňiz ýok. Ýok. Mümkin. Din bir adamyň Yaradan bilen öz arasyndaky gizlin, güýçlü, sırly, iň güýçlü, iň tämiz, hiç kimi hiç zady goşman, saklanmaly, edilmeli, ösdürilmeli gatnaşyk. Din, awadat. Şoň üçin dini öz içinde, ýüregiňde, ruhuň çuňlugyny ýaşatmaly, ösdürmeli, kämilleşdirmeli. Aharpyndan şermenle, haramzada, sakkal goýup, etek giyip gören molla smoklara ýtyýaryň bermeliler. Ayal maşgalalaryny, mollalara, şolara ýalaky molla smoklara ertip, garanky jaýda jyn çykartdyrmalylar. Näme diýe beýik Atatürk? Gyzyl Oğuz. Kaka tarapy Gyzyl Oğuz. Eje tarapy Garaman, Salar türkmenlerinden. Atatürk näme diýe? Bir gün men sözlem diýe. Bilim bilen çatak düşse, bilime ters düşse, men aýdan sözümi däl diýe. Bilimi taýlap alyň diýe. Şoň üçin dinne reforma gerek. Ol aýratyn bir mesele. Ýöne o reformany edip bolarmy, bolmalmy? Olam bir aýratyn mesele. Ýöne din bilen syýasat hiç wagt bile bolmalylar.
haçanla din bilen siýasat bile bolan magty gaty elgenç ziyan berýär jemgyýetlere. Muň taryhda gaty köp subutnamasy bar adalat peşinde. Şoň üçin din şahsy durmuş, özel hayat diye Türkçesi, orçasam lichny жизнь, yani adamın öz şahsy durmuşy, şahsy gatnaşygy. Sen şahsy gatnaşygy ulukan siyasi halkara dünya gatnaşygyna ögürjek ýa-da ikisini goşjak bolýar. Sen öýüň içindäki maşgalaň içindäki düzgün bilen köçedäki il arasyndaky düzgün bir däldir. Öýde özüň alyp barşyň ýaşaýyş stiliň bilen köçedäki umuma degişli, umuma adamzady degişli düzgünler bir däldir. Edil şolar ýaly. Şoň üçin siýasat diýmek bu siýasatda her hili ilgün bäkwidi üçin, hakykat halallyk üçin her hili zatlar edip bolýar. Etmeli bolýan yerler hem bolýar. Käwa häkimetdeki käbir göçümler etmeli bolýar. Sebäbi sen bir döwletde yüzlerçe döwlet wata görüňde. Yüzlerçe bäkwitden şol yüzlerçe döwletiň 100 milyonlarça bäkwidi bar. Şolar bilen başa çykjak bolsaň, sen siýasatda köp oýnatmaly bolýar. Strategiýada köp kelle döwmeli bolýar. Şoň üçin de dini goşsaň bolmaýar. Din adamyň wyjdanyna ýaşadylmaly. Ýadyňyzdan çykarma. Türkiýe durşdaýda ondan öňkisi bar. Türkiýe Istanbul'a salam aleykum ýurt içinde millet parazlygy aýrymçylygy nädip aýryp düzeldip bolar. Ölüm jezasy. Ölüm jezasy. Gurrunsyz ölüm jezasy. Ölüm jezasy. Gurrunsyz. Hany görelenmi? Inni türkmeniň bäkwidine garşy edilýän şoraýalaky haram oýunlary etdirmeliler. Türkmen agdy bir däl. Hiç wagt türkmen agdy bir bolmady. Ay türkmen şeýle bolmady. Janyň bolmadyk bolsa. Bu Seljuk döwleti. Atabekler döwleti. Gara goýunly, ak goýunly, Türkiýe, Osman, Garahanly, ondan aňyrkylar. Salyrhanyň döwri, Oğuzhanyň döwri. O bular nememi? Başka planetadan geldimi? Asmandan başka yerden kaçdymy? Kim bular? Bizim ganymyz, bizim ata-babalarymyz, bizim dogan garnaşlarymyz o. Biz şolaň nesli. Dutaryň, sadynyň dörüşi, keşdämidiň dörüşi, hemmesiniň asly şolar. Şoň üçin Türkmenistanda hemme millet bolmaly. Ogur tema degdiň. Nedip bolsa, wajyp temalarda halka hakikaty düşündirýän wagtymyz men özüm şonu türkçe düşündirmäge başlajak. Türk dilinde de düşündirmäge başlajak. Şu nemen türkmençäň ýanyndan. Türk diline düşünýän dünýä türkmenleri bar. Irak türkmenleri, Siriýa türkmenleri, Türkiýedäki türkmenler. Olaň sany bizden köp. Türkmen sanaky türkmençäni gepleýänlerden Türkiýedäki türkçede gepleşen türkmenler köp. Şoň üçin bu hakikaty ogaly bilen biz öz türkmen doganmamyza düşündirmeli. Bir maksatda birleşmeli. Bir maksatda birleşjek bolsaňam düşünşmeli öňü bilen. Bir-birine düşünşmeli. Bir-biriň bilen düşünşmeli. Şoň üçin pasportymyzda milleti türkmen ýazylýan. Şatır däl diýe. Şu hakda gurrun waraýsaňyz, wagtyňyz bolsa elbetde. Wagt bu katy wajyp mesele. Aýdyşym ýaly millet parazlyk
watana dönüklük dönem ýokarda tutulmaly. Jenayat taýdan. Şoň üçin kim millet baraldygy diýen bolsa hükman ölüm cezasy. Bolmasa muň soňuna çykyp bolmaýar. Özüne maskar etmeli ýöne. Şo aýdýan zadyny ylmy taýdan subut edip maskar etmeli. Teleradio kampaniýaň, telewidenýe gepleşiklerine de, mekteplerde de şu millet baraldygyny öňe sürýän yalan propagandalarynyň, gıýbatlarynyň, gep gurrunlarynyň hemmesiniň tezislerini çüýretmeli. Ylmy subutnamalar bilen. Arassalamaly çağaçyklaň beýnini. Ana şondan bolýar. Şatır sözü nereden gelip çıkan kim oýlap tapypdyr. Men bilemok, düşünemok o sözü. Bağışla, bilmeýän zadyma bilemok diýjek. Türkiye İstanbul, dinimiz İslamiyet, dilimiz Türkmen beýle diýsen ýalňyşarsyň. Isleýän adam isleýän dinine ananyp biler. Hemme Türkmen bir dine ananmaly. Zat diýilen zat ýok. Ata-babalarymyz meselem intek İslam dini bolmanka, ýokka ýeketek bir taňra, gök taňra ananan biz hemişe imanly bolan. Şoň üçin bize Türk imanly diýilýär. Ýagny imanly türkler. Bular öňem imanly dymansynlar. O soňky ertekler ananmaz. Ýok, İslamy kabul etdi de Türkmen boldy da nämetdi de ýok. O ýalan gurrun. Almay hiç iyiliğine emesi ýok tutarı. Ramazan juma döwlet dağı depreň zary dayanakly bolsa tokmoň degmedik ýeri galmaz diýipdirler. Başyňy dik tut agamjan bieliň guşap durgun alynyň meýdany illeşlerimiziň kidirdi. Hawa görüňsiz. Arkanyň Ramazan juma bile ýalkasyň bilelikden ýetip bolsa. Ykdysady ýagdaýyny sorajakdym. Iki döwrüň ykdysady ýagdaýy diýende haýsy döwrüň ykdysady ýagdaýy? Sowet Ors basabalçylygyndan öňkümi ýa soňkumy? Ýa Ors paşasynyň döwrümi? Soň Sowet döwrümi? Haýsy döwrüň arasyndaky ykdysady ýagdaý? Şonu nemet aýyl-taýyl billigimden aýdaýyn. Karolio bolýa şol bir adam üçin keminäniň çykdaýjylary üçin kurulan jemgyýetiň millet üçin näme bähwidi bar? Hiç il bähwidi ýok. Göze görünüp duranlar bähwidi ýok. Ol reklama şo adamlaryň ünsüni bölmeli, adamlar güýmemeli. Hawa Serdar tagta çykýança. Şoň belki o taýda bir wezipe bererler olara. Gülletseler bile bizi karşalarlar diýdi. Ana şol sözüň, şol parolun, şifreň açylymy, çözülüşi, manysy şol. Eden hizmetlerimiz üçin gülletseler bilen rejim bizi karşalar diýe. Galandan özüň düşün. Bolar çağalar bagyny, mektep, türkmenler üçin balnitsa gurjakdylar. Bu köpük vermeyen adam nerede nädip gursun? Kesellere kömek etjekdiler. Bular aýdyrlar, bular bilinýär, bular orwa bilinýän nemeler bular. Boljo bollaryň. Bu bir adam üçin başga bir milletiň raýatyny azara goýmaly ekenlerde. Her kimiň bähwidi bar, olaryň bähwidi, öz bähwidini araýar. Utanman milletden ýene de pul soraýar. Ogry hiç wagt öz nemesinden dänmeýär. Näme diýär? Öwrençilen gylyk diýär. Örkleseň merde ýatmaz diýär. Edil şolar ýaly. Öwrençilen inni keminäniň damagyndan geçýän bolsa bolýa,
şol ýerden gelen. Oho, oho. Sapar Oradow ay goýsan ay diýe. Tügülüm. Ýene bir ägirt döredi internetde. Nämen goýup bereli? Nämen niräňe goýaly? Sapar Oradow aýt. Döwletaga Togrulbek Türkmen ýazýar. Döwletaga türkmen halkymyzyň ýatdan çykmajak şahsiýeti Gaýgysyz Atabaýew we Şaja Batyrow geçmişini dolu we dogry ögreden oklar, gadyr gymmatyny bilen oklar näme üçin şu ara düşünjäňizi aýtsaňyz minnetdar bolarys diýär. Gaýgysyz Atabaýew bilen Şaja Batyrow şol öwrde Türkistanaky Daş kentde ýerleşýän Türkistan Harby Komissariatlygynyň esasy işgärlerinden biri bolan Salyhow adly bir türkmeniň görkezmesi boýunça Türkmenistanyň öz başdak bir döwlet edilmegi uğruna Türkmeniň güýçlendirilmegi uğruna zähmet çeken adamlar şolara Türkistan Harby Komissariatlygynyň esasy merkezi ştabdan hemme gollaw gelen şolong türkmençilik uğruna aýratyn bir türkmen döwleti gurulma uğruna Gaýgysyz Atabaýewiň alyp baran işlerini kamufle eden, gizlän, şonu perdelen, saklan, şonu herhili edip gollan, şoňa amatly şertler döreden, şu merkezden hiç ýyly şoňa päsgelçilik döretmez ýaly eden adam şol Salyhowy ilki ýatlamaly. Şoň gollan, şoň ýetişdiren adamlaryna gelmeli tema gozalanmaly. Inni Gaýgysyz Atabaýew diýmek, ýa-da Salyhow diýmek, Şaja Batyrow diýmek bu türkmençiligiň esasy sütünleri bolar. Türkmençiligiň alham çeşmeleri bolar. Sen türkmen halkyny suwsuz öldürjek bolýan bolsaň, suwsuz goýup boyun egdirjek bolýan bolsaň, gul etjek bolýan bolsaň, bu ägirtlerini, edermenlerini, gahrmanlaryny, onna da türkmençiligi direk sütün bolup saklap duran adamlary öwretsen, ýatlatsan, onna sen uklap ýatan ýol bolsa oýarýan, Togrulbek. Şoň üçin türkmeniň ruhuny gul etmek üçin. Ýanky gurrunlar bara, ay türkmen hiç wagt birleşmez, eýle, beýle, şo gurrunlary dowam etdirmek üçin. Gaýgysyz Atabaýew, Şaja Batyrow, beýleki edermenler bilmeliler. Salyhow, hanlarymyzy, goşt hanlary, Nurberdi hany, Güljemal hany we beýleki hanlary, o Salar tarapynyň hanlary, ýokary Demirgazykdakylaryň hanlary, Iriz hanlar, Çowdur hanlar, Cüneyt hanlar, şolary bildirmeliler, şolary ol aýatlardan kinosunda gülkünjetip görkezýärler. Tragediýa, türkmen üçin tragediýa. Altaş geldi sawal, ol soragy ýalňyş berdi. Şatyr diýen söz ýok, göňe tat diýeni bardy. Tat diýmek de täze atlandyrylan türkmenler diýip aýtdylar, şolar ýaly dämi? Ýok. Tat sözüniň manysy Sultanşa Ataniýazowyň Türkmeniň Nesil Daragy adly kitabyna aýdylýar. Ondan Ebulgazy Bahadyr hanyň Şejaray Terakimesinde de bar. Köp türkü dilli şu etniki meseleler bilen gyzyklanan adamlaryň eserlerine bar. Tat meselesi. Osman döwletinde de gaty köp ulanylan şu tat sözü. Tatlar
ýatlar näme diýe tatlar ýat men dogry bilemok sözü näder manasyny aýdaýyn. Şol Osman döwletinde ýörgünlük bolan bir söz bar. Tatlar bilen baglanyşykly. Tatlar ýatlar diýe paşaň şu sultanyň Osman sultanynyň ýanyna gelenlerine diýe öz bähwidini arap bir peýdakeşlik gözläp diýe gelerler diýe. Ýöne diýe oğullar, türkmenler diýe şol sultanyň ýanyna gelenine diýe janyny, malyny pida edip gelerler diýe. Ana iki aradaky tapawda diýe. Şo taýdaky tat diýeni tatlar ýatlar diýeni tat diýmek gelmişek diýmek. Ýagny başga bir ýerden göçüp gelen manasyna. Tat diýen bir milletem ýok, halkam ýok, hiç adam ýok. Ol ýanky duşmançylyk, agzalalyk propagandasynyň oýlap tapan zady. Ýöne ilmi hiç ile esasy ýokşa. Muhammed Eyyub Rahim Owanstan türkmenlerinden Gowumjan salam, gowmaýadyň näil jan sağlyk. Bütün dünýäye ýaran asly Owanstany bolan Türkmenistandan Owanstana geçen ata-babalarynyň nesli bolan ata watanyny unutmayan ähli türkmen gowumlarymyza köp dogaý salam sagjy bol. Döwletdaga Ramazan Juma, Döwletdaga Türkistan komissariatlygy diýen sözüňden bir zady ýatlap geçeýin. Owalky Orta Aziýa döwletleriniň asyl ady komissarlygy Özbegistanyň Daşkent şäherinde hawa. Daşkentde şo nemäň merkezi. Harby komissariatlygynyň şol tutuş Türkistan harby okrug diýilýärdi. Şo okrugyň merkezi Daşkentde. Şo taýda da bir türkmen işleýärdi Salihow. Şol Salihow şol Türkmenistanyň şol Türkistanyň aýratyn döwletlere bölünjegini, türkmeniň döwletsiz öz başda respublikasy galyp biljegini hemme zady öňünden göz ýetirip Gaýgazy Atabaýew we şoň beýlik eňinleşlerini taýýarlaýar. Cüneyt Han, şo hanlar zatlar bilen hemmeti bilen gürleşdirýän edýän şol sebäbi Salihow hemmeti bilen ara gatnaşykda, hemmeti Salihow bilýär. Ol düýpde oturýar merkezde, generalny ştabda otur. Şoň üçin şoň sözünden aňsadan tat çykyp bilmeýärler. Şoň direktiwine, inisiatiwasyna edilen işler häzirki Türkmenistan döwleti. Inni elektronik Türkmenistany urayanlar amma ýöne olaň tarihde hiç ýyly nemesi bolmaz. Pälinden tapar olur. New Turkomenya Türkmeniň gahramanlary Gaýgazy Atabaýew, Eňinleşi Nedirbaý Aýtakow, başga da köp gaty gowy, dogry. Gaty dogry. Bir adam bilen edilen ok bol işler. Bir näçe ägirt bilen edilýär. Ýöne san bilenler asıl zadalyk bilen edilýär. Aň düşünje bilen edilýär. Türkiýe Istanbul ýene ýekaja soraw diýär. Türkmenistanyň näme üçin? Başga döwletlerdäki ýaly teknofestler, teknologiýa festivallar, ýarışlar gurnolanda näme? Hady gurnolly diýeli. Gurnolanyň bilen hiç nemesi ýok. Türkmenistanda sergiler zatlar geçirilýär, gurnolýa. Öýgiderli ýagdaýda nemelerde berilýär, habarlarda berilýär, gurnolýa. Milli uluglarymyzy, uçarlarymyzy, harby tehnikamyzy özümizde oýlap tapsak zadetsek näil bolardy. Oň üçin garaşsyz döwlet bolmaly. Oň üçin erkin döwlet bolmaly. Oň üçin aň bilime, halkyň erkinligine
kömek edýän, şoň aladasyny edýän bir hökümet bolmaly. Eger sen ýurdun başynda häkimetde talaňçy, ogry, garakçy, küntü, haramzada, çöpdübi şol adamlara sen hökümetiň başyna getirip häkimeti şolara onansaň, bu diýen zatlaň bolmaz. Hemme zat aslyna çekýär. Türkiýe, Istanbul. Şolar ýaly. Haramzadadan ýagşyzada ýatap bolanok. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Ramazan Cuma şol komissarlyk SSR döwrüne hem Türkistandaky wayen okrug diýilip hasapda durup SSR ýaragly düzüminiň hasabynydy. Hawa. Arslan Muradow, Sovet döwrü. Sovetlerden öňkü döwür. Sovet döwrü, Sovetlerden öňkü döwür. Ykdysady ýagdaý. Sovet döwrüniň ykdysady ýagdaýy adamlary diňe esasy imitler bilen, esasy iň ýöneköýji imitler bilen üpçün etmek, esasy köpçüligi garyplaşdyryp, hemmesini bir ayakdan sürmek, şadyan gedaýlar diýerler. SSR'in halklaryna şo dogry şo. Şadyan gedaýlar etmek. Ýöne esasy girdejini, esasy gaýmagy ýol başçylaryň iýmegi. Şeýledi Sovet döwründe. Ykdysadyýet şoň üçin hem çökdi. Bütün çyýmallary esasy häkimetiň esasy dolandyryş merkeziniň we töwereginiň gaýtadan işleýän, peýdalanýan bir sistemasydy. Öz başdak bolmaz ýaly. Şolar ýalydy. Basawalçylyk formatyna, süýtgorluk, muňtgorluk formatynady Sovet döwrüniň ykdysadyýety şoň üçin hem dargady, çökdi. Özüni döwür wagtlaşdyryp bilmedi. Döwrüň şertlerine kowaplaşdyryp, uýgunlaşdyryp bilmedi. Häzirki käbir öňkü döwürde hökümetde işden biziň adamlarymyzyň häzirem şu döwüre düşünüp bilmän şol öňkü döwrüň aýdymsazlaryny, ertekilerini aýdyp oturşýarly. Sovetlerden öňkü döwür paşalyk döwrü, Ors paşalyk döwrü. O taýda da bir iýdili ykdysadyýet ýok. Ekrançylyk zat olaram mallarçylyk esasy, alamançylyk şo zatlar boşuna türkmeni esker etmek şoňa meňdeş zatlar. O taýda da bir ullukan var, ykdysady neme ýok. Eger ykdysady bir neme bolsa, hereket bolan bolsa, o taýda aňsat neme bolmazdy. Bular ýalyky aňsat orsun häkimetini kabul etmezdi biziňkiler. Ýerasty, ýerüstü şol tebigi baýlyklary alyp, owurlap, äkidip, öz ýurdundan şonu soň täzeden gaýtadan işläp, şondan peýdalanyp, önüm öndürip soň bize satmakdy. Sovet döwrüne ýeter ýetmezlik köpdi. Sovet döwrüniň dükanlaryny, magazinlaryny bilýänler bar bolsa, şolar häzirki döwrüň, inni häzir Türkmenistanda nähili gatçylyk şoý boý bolsa da, häzirki önümlüň köp görünüşlüligi zady o döwürde ýokdy. Şonu etip bilýärler diýeni, ýöne bilgeçliğinden etmediler. Olara şadyan gedaýlar gerekdi. Olara mut iş güýji gerekdi. Şoň üçin paşalyk döwrüne de şol ýanky aýdyşym ýaly, o taýda da bir iýdili ykdysadyýet ýok. Nirde ykdysadyýet ýok bolsa, ykdysadyýet pes bolsa, şo taýda gulçuluk, şo taýda diktatorlyk, baknaçylyk
rejimleri hüküm sürýänler. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Edil häzirki ýaly. Häzirim diktatorlyk bolan üçin ykdysadyýet dargan, gutoran. Inni Karol mesele. Sen häzir döwlet bir iş etmek arada orta teklip goýsaň. Olam diktatoryň şahsy kultuna ziýan berýän bolsa, şu zaýa dernek hökman milletiň ünsüni seniň teklibiňden bölmek üçin Han Muratdanam näme? Seljuklar döwrüne gowy döwür bolmanlarda onna türkmenler. Seljuklaryň başlangyjy gowy bolan. Arslan. Başlangyç döwür gowy bolan Seljuklar. Haçanda Seljuklarda baş wezir şol Pars Nizamül Mülk saýlanýa, bellenýä. Şo Nizamül Mülk Seljuklary parslaşdyrmak syýasatyny alyp barýar. Parslaşdyrmak, nizamiye mektepleri, nizamiye okulları döredilýär. Edil Sovet mektepleri ýaly şo taýlarda propaganda edilýär, kellesi ýugulýar türkmenler. Seljuk döwrüne. Belli bir döwürde ondan soň ýanky edil şu ruhnama okap döwlet işine gelenler ýaly, döwlet işine girjek bolsaň, universitede girjek bolsaň ruhnama okap, şoň fetirlerinden, abzaslaryndan aýdyp berip hökümetde iş almak ýa okuwa girmek ýaly düzgüni getirýärler. Nizamül Mülküň ýol başçylygynda şeý dibem bolusuz adamlar bilen ogurlan oturan edermen türkmeniň yerini çalyşyp şeý dip iň soňunda Seljuk döwletine darga diýerler. Seljuk döwleti başda gowy bolan. Ýöne soň kesekilen eline geçip Päliýamandan, Zanlyýamandan eline geçip Seljuk döwleti soň gaterwet dargaýa. Başda gowy bolan. Sultan Hanzary kapatada saklaýarlar. Öz türkmenlerine ziýan edýän üçin türkmenden oguldan gahary gelip şonu tutup kapatada saklaýarlar, asyp goýarlar. Howada asylgy duran kapataň içinde ýaşaýar. Düşünýä öz ýalňyşyna Sultan Hanzary ýöne giç bolýar. Şöhrat Karajaýew berýän gurulmagyň üçin sag agam janym sag bol. Sag bol seňem sag bol. Halka hyzmat, taka hyzmat görüň ýok. Halk üçin adalat peşinde. Guramaçylykly birleşme we göreşme diýdiňiz. Muň üçin finans mümkinçilik gerekmi? Ýok. Gerek däl finans mümkinçiligi. Ykdysadyýetsiz, pulsuz hiçzat bolanok. Bu başga tema. Ýöne hükman şu guramaçylykly hereket üçin bileleşip göreşmek üçin hükman finans mümkinçiligi bolmaly zat ýok. İki zat gerek. Seret, kelle we ýürek. Şu ikisi bir bolsa, ikisiniň arasynda garmoniýa bolsa, kellesi bilen ýüregi bir, ikisiniň arasynda sazlaşyp garmoniýa bilen bolan adamlaram bir ýere gelip bileleşip bastymylla diýip bilen uşap dogry niýet, dogry ýol, dogry strategiýa bilen herekete geçse ýanky aýdýan finans mümkinçiligiň özünden döreýär. Ýylyň güýji, ýylyň güýji. Şoň energiýasy bileleşiň, birleşmeň energiýasyndan şo mümkinçiligiň özü döreýär. Ali taş,
Ertuğrul kim bolan? Ali Taş, bu bilinýän zatlar, bilinýän maglumatlar. Google'a gir, yaz, Ertuğrul kim diýip. Şo taýda sana düşündirirler. Bilinýän zatlary, aňsat tapyp bolýan zatlary bu ýerde gaýtalap wagty alyp oturmaga gerek ýok, bagyşla. Arslan Muratov döwletaga Germaniýanyň ykdysadyýaty barada bilýän zatlaryny aýdyp bersiň. Bugünkü tema ykdysadyýat bilen baglanşykly däl. Temany uzada oturmaly. Men özüm ykdysadyýatçym däl, Arslanjan. Ýöne Germaniýanyň ykdysadyýaty diýilende, umumyň Germaniýa diýilende şuny gözüňde tutmaly, şuny ýatdan çykarmaly. Germaniýanyň dolandyryş sistemasy, syýasy dolandyryş sistemasy gaty gowy. Her şäher aýratyn öz başda karar alyp, öz başda hereket edebilýär. Awa hemmesiniň ýokarsynda döwletiň bir belli bir syýasaty, ilgün, bäkwitli, keskitlenen bir döwlet syýasaty bar. Ýöne döwlet syýasatyny hemme kişi döwlet syýasatyna goşulýar, şoňa eýerýär. Ýöne ykdysadyýat, dolandyryşyk, gün gözeran adamlaryň ýaşaýşy, şularyň hemmesini her şäher özü keskitleýär. Her ýeriň düzgünü, kadasy öz şertlerine göre keskitlenýär. Şoň üçin bir tutuş bir ullukan bir döwlet üçin bir düzgünü kabul etdirjek bolup, hemmesini bir ramka sokjak bolup duranoklar. Ana şu erkinlik, şu öz başdaklyk güýç berýär. Şoň üçin ine töweremizde bir topar şäherler bar. Araňda 2 kilometr bar. Ýöne her şäheriň öz boluşly ýagdaýy bar. Günnelik jemgyýetçilik durmuşy. Uje şäheri, şol şäheriň serketinden geçeňde otaýynyň atmosferasy duruşy bilen başga. Näme üçin? Erkinlik, öz başdaklyk berilen, aň düşünje östürilen, her kim öz ykdysadyýatyny, gün gözeran şertlerini öz ýaşaýan ýeriniň şertlerine göre kadalaşdyran we öz başda hareket edýär. Her kim, her şäher öz aýlanşygyndan, söwda we ykdysady aýlanşygyndan tölemeli salgydan töleýär. Şol salgydan döwleti aýakda tutýar. Ine esasy syýasat. Salgytda dürüstlük, arassalyk, dogruçylyk. Döwleti aýakda tutýan, ykdysady aýakda tutýanam şol watandaşyň borjy, ykdysady borjy. Karoleo agam arassa sen pikirini bilesim gelýär. Ýurtda häkimet çalşygynyň ilkinji günü barada öz pikirini aýdyp beräýdi dedi. Haram maşydan haramdaga geçilişligimi? Sen bir nemet haýsyny diýjek bolýan. Şonu men öz düşünjemi aýdyp bereň. Bildigimden, başardığımdan. Türkiye, İstanbul. Ýoş jemlälen bugünkü nemeni pasport oýunlary, zagran pasport rejimiň we oýnatgularynyň zagran pasport yalanlary, köne we täze yalanlary. Şuňky temamyz. Şu tema hiç kim hiçsat diýmedi, hiç kim hiçsat goşmady. Edil adam hukuklary temasy ýaly hiç kim şuňa goşulmady, men haýran. Türkiye, İstanbul. Garaşsyzlyk, bitaraplyk bu diýeni öz tehnikamyzy, öz ýaragymyzy çykarmak adagan diýenmi?
Gadagan bolsa biz özümizi, döwletimizi nädip goramaly şu hakda diýe. Ýok. O hiç ýeli gadagançylyk ýok o taýda. Ýöne berde gaty uly päsgelçilik ýurdy dargadan tozduran parakorluk, korrupsiýa düzgüni. Parakorluk, korrupsiýa waka hiç wagt öz başyny çaramak, öz bähgidini goramak ýaly zatlara garaşma. Pencere açık kalıpdyr. Ses gelýän bolmaly sizde şu maşynaň sesi. Başlarsın. Garajyň türkmen. Her çänem gassap soýsa gowy. Her işin ustasy, her uğrun hünärmeni bar. Gaty dogry. Her işi özü bilýän adamlar etse gowy. Eger sizi ykdysadyýet gyzyklandyrýan bolsa, ykdysady hünärmenlerimiz, ykdysadyýet hünärmenlerimiz doktorluk derejesinde halkara tejribesi maglumaty bolanlar şolar bilen netip bolsa gepleşik edip başlajak diýdik. Oňdaşyndan daşary syýasat barada, halkara gatnaşyklar barada ýygyderli gepleşiklere gatnaşjak hünärmenlerimiz bar, öz türkmenlerimiz. Şolar gatnaşan wagty sorawlaryňyzy sorarsyňyz, sorawlaryňyza jogap berer. Men ykdysadyýetçi däl. Şonu maýdaýyn. Men jurnalistim däl. Ramazan Juma Garajoglan näle ýatan. Saýlawlar şekilli bolsa, şoň ýaly bolýar. Gaty dogry, Arslan. Gaty dogry. Ýuwaş-ýuwaş jemleýäs gepleşigimizi günnüz hedeledip ýatana meňzeýäňdi Ramazan Juma. Özara gurulmalar bagyşlan. Adalat peşinde dogry ýolly ýöremek üçin dogry ýolly bolany görüp bilmeli, seljerip bilmeli. Gaty dogry, ömrüňiz ok bolsun. Berýän sorawlam şoň üçindir. Ýalňyş düşünmäňdi. Ýok, näme üçin ýalňyş düşünýän? Her kim öz renkini goşanna, pikirini, düşünjesini goşanna, türlü renkdäki şonna älim oşar meýdana gelýär. Şonna ogudan bolýar. Näser ediň? Türkmenim türlü renkde. Şolong mansy bar. Türlü renk, türlü pikir, türlü düşünje, türlü insanlar, türlü renkler, türlü öwüşgünlikler biziň baýlygymyz. Onda ýuwaş-ýuwaş şuň kefiri jemläli ýadatmaly. Menem ýadadym, dogry emasam. Şu şey. Arslan Muradow bir taraplyk barada Awstriýa bir tarap. Şol döwletde hiç kim hiç sady gadagan edenok. Hawa biziň häzirki Türkmenistan döwletimiziň bir taraplygy diktatorlygyň ýapynjasy. Başga iş satdy. Diktatorlygyň höküm sürýän, keypine görä gan öküp, göz ýaşy döküp, namys baskylaýan ýurduny bir taraplyk diýilende ýok bolmaýar. O ýalan boş görürüm. Jenaýatyň ýapynjasy, diktatorlygyň jenaýatynyň ýapynjasy. Şeýmini çup başlady. Ýok agam, haramdagdan soň nähil bolar? Aýtdym men. Şu wagt serdary tagta taýýarlaýyş bar. Her kime söz berildi, her kime wada berildi. Halkyň aňyny bulaşdyrmaly, ýalanjykdan, daşary ýurtdan, opozisiýa döreden kişi bolmaly. Ondan oňa ýol başçylygyna her hili näme giri bilýän, rola giri bilýän, her kim bilen her hili bolup bilýän
birini yalançy, professional yalançy birini getirip koymaly. Hawo nemede gün matarada inha siz şular ýaly adamlary gowurýaňyz-da köp taraply. Hawo diýip birin daşardan nemeni getirdik, opozisiýany ýurdun içine soktuk. Saparyklyň aýdyşy gülletseler bile garşylarlar, aňyrda. Inha Serdar demokratiýa getirdi. Türkmenistana diýme üçin. Öwrenşýänçäňiz Serdar öz rejimini, düzgünni güýçlendirip berki diýänçä şeýdip barsalam siziň ünsüňizi soğup ağlarlar. Onuň bir şatyladyp tutup başlarlar. Onuň ine bärden baranlar, şu özüni opozisiýa aktivist diýip baranlar. Onuň olar aralyşyga özara uruşa başlar. Ne Serdara galar, ne Serdaryň oýnatgylary ýasama opozisiýa, hiç birinde galmaz. Bar maskara bolup taşlap giderler. Ýöne halk edil häzirki duruşy ýaly şu pozisiýasyny ýetgetmese olar şowsuz bolar. Özüňi allatmalar, özüňi oýnatmalar haramzadalara. Haramdadan soň boljakda Serdaryň tagta çykmagy. Şol. Halkara derecede dünýäde näýlelik bolmady ýaly. Taşary ýurtdaky sizler ýaly gerçek goç ýigitlermeden, gyýdy gelenlermeden merdana dünýäni çepbe çögürmezlik üçin, ün sowmak üçin bir taşary ýurtdan opozisiýany getirýär, demokratik saýlawlar bolar. Ina demokratiýalaşdyrýar. Serdar oturanda näme, oň ogly bolanda näme demokratiýany getirdi. Boldy da demokratiýany getirdi, saýlawlar geçirildi diýip derler. Onuň ikinji ädimde ýene taşary ýurtda erkin pikirleri öwrenip, erkin pikirler bilen tanışan, näme etjegini bilýän adamlary kontrol etmek üçin, kontrol astynda tutmak üçin şolaryň ýörüýte şu taşary ýurtdan gelenden partiýasy ýaly diýip bir partiýaçyk döredip, şo partiýa şolaryň kontrol mehanizmasy bolar. Şolar şo partiýanyň üstünden kontrol ederler. İspisegini şo partiýa tutar şolar. Kimin başgalyryp biljegini, näýlelik bildirip biljegini hemme dadyny şolar hasap alarlar. Özlerine garşy çykjak, öz diktatorlyklaryna garşy çykjak adamlaram derro ýok ederler. Şoň üçin şu wagt türmeler giňeldilýär we täze türmeler gurulýar. Şoň maksady şol. Haramdandan soň näýli boljagy mine şundan bar. Birleşen opozisiýany görürsiňiz Serdaryň ýanynda. Arslan Muradow pasport barada inha biz eýtdik, beýtdik diýip biziň arzalamyzyň, biziň ýyňdan gollamyzyň şuňyň netijesinde şeýle bolýar diýip rejimiň kontroluny bir bildirişe ediljek bolýar, oýna ediljek bolýar, duzak guruljak bolýar. Şonu men düşündirdim gepleşimiň başynda mysallar bilen efir gutorandan soň gepleşiň efiriň başyny görseň, düşünersiň ýa-da häzir gaýtalap oturmaýyn. Şoň üçin men watandaşlara, illeşlere huşyar bolun, häzir bolun, özüňizi allatmaň, her aýdylan zada inanmaň diýip duýduruş berdim. Zagran pasport meselesinde. Bolýa köp sag bolun, işiňize üstünlük, ýene keyfiyetleriniz arşa. Sag bol, Türkiýe, Istanbul, köp sag bol. Bilýär kasm bu siziň efiriňiz. Men diňe moderatorlyk edýän size. Garajoglan Türkmen köp sag bol döwlet,
Köp sag bol garaja bolan senem. Türkmenimiň işi rogat bolsun. Türkmenimiň alny bagty açyk bolsun, maňlaýy açyk bolsun. Görjegi gowy bolsun garaja bolan. Allah jan. Garaja bolan illeşler, dostlar, doganlar, gadyrdanlar hemmeňizi Allah penasynda saklasyn. Amin. Sag bol. Jemleýäs, jemleýäs. Türkmen ogly ady birje bolup ýürüýüş, miting edeli hemde Türkmenistana ýöreli doganlar. Her zadyň wagty bar, wagty gelende hemmesi ediler. Nesip bolsa. Ali Taş şol pikirine goşulýan, şoň üçin hem zagran pasportlary uzatmana başlajaklar. Inni eger zagran pasportlary uzatjak bolsalar, şoň mökledini uzatjak bolsalar, belli başly adamlar üçin ederler. Hemme kişi üçin, sen üçin, men üçin. Ýanky şol serdaryň tagta çykyşyny gorlajak, şonu gorlaýan, şoňa çapak çalýanlar bar. Şolara kömek ederler. Rejimiň oýnatgylygyny, hyzmatçylygyny, gullukçylygyny edýänler. Şolar üçin. Sebäbi olar inni lapy keçip boldy. Olaryň hiç bir oýny aşa barmady. Şoň üçin inni lapy keç bolup ýok bolup gidip barýarlar. Şoň üçin şolary bir adazyk şolaryň nastreniýasyny galdyrýarly bir zat oýlap tapmaly. Olam täsin bir zat bolmaly. Halkyň ünsüni sow biljek, halka ala biljek bir zat bolmaly. Olam zagran pasport meselesi. Bir daş bilen bir näçe guşy urjak bolýarlar. Sebäbi zagran pasport meselesinde birazjyk bir gowşok nemäni ýüpü çigini birazjyk gowşatsalar, halkara guramalardan birazjyk berekelli zat alyp gelýärler. Türkmenistan ütkejek bolýar zat diýip şeýdip bir salam güýmäp bilýärler. Şoň üçin hem şeýle bir duzak, şeýle bir oýun bar. Ýöne bu halkyň bähwidine däl. Şonu biliň diýip aýtdym men şu gün. Şol efiri şoň üçin etdim. Galandan wagt görkezler. Arslanjan sag bol, ömrüň uzak bolsun. Ýene başardığımdan düşünürjek boldum. Jemlemeli sebäbi efiri şoň üçin adalat beşinde garaja bolan türkmen Allah senem ýalkadyn türkmen üçin atan her adam üçin Allah jan. Allahdan aýtsyn. Hemmeňizdeki. Goşunt goşýan. Şu efirleri alyp barýan. Ýazany ýazmaýan hemmesi bilen bile, seredeni seretmeýän hemmesi bilen bile. Hemmeňiz bilýär. Karol Leo, köp sag bolam. Senem sag bol, minnetdar edýän işiň üçin, ýylymyz ýurdumyz üçin. Sen iýminle, sen beýleklere seredende milletimize peýdaly bolajak işleriň mundan beýlegem rowaşlansyn. Köp sag bol Karol. Tanayan, Hudaýa şükür, 94-nji ýylyň Nowruzundan bäri bilim goşaly şu görüş meýdanynda bilen bilýär, tanayan reklama da gerek ýok. Zada da reytinge de gerek ýok. Hudaýa şükür. Ilim günüň haýır dowasy bize ýetik. Başga da gerek ýok. Biram türkmen halkynyň, türkmeniň bagty açylsyn. Keç ykbaldan gutulsun türkmenim. Hakikat bilen, Allah Teala'ň düzgünü bilen, garmoniýa, sazlaşykly ýagdaýda. Arasalyk, halallyk ýeňsin. Başga da isläm ýok. Biz halkyň hyzmatkary. Ýurt düzelse, nesip bolsa, hemme zat düzelse, biz ýene hyzmatymyza dowam ederiz. Biziň kürsüde, wezipede hiç ýerimiz ýok. Şu wagt başladyk. Şu wagt ina siziň bilen näme edip oturan bolsak, şu wagtam şonu deriz. Hakykat üçin mediada, metbuadyň, media serişdeleriniň mümkinçiliklerini hakykat üçin ulanarys. Bilelikde, halk bolup, bilelikde şolary ýalyky efir edip, gepleşikler edip. Ýene şol işler dowam eder. Kürsü gerekkel. Kürsüde oturup
işläbiljek ýaşlar bar. Bizini ol ýaşlar ýaly ylgamaga ýaşymyzam, mümkinçiligimizem, maşgala şertlemedem nemedäl ýaşlaryň öňüni açmaly. Ýaşlara ýol bermeli. 24 saat ýaşlaryň ýanynda, hyzmatynda maslahatçy, gollawçy, guramaçy höküminde. Ýöne bir wezipede, kürsüde oturmak bizim maksadymyz däl. Edil Garajoğlu'nun aýdyşaly. Garajoğlu näme dedi? Men özüm görkezemmek, men halkyň arasynda. Ýeňiş gazanymyzdan soň men halkyň arasynda dedi ýitip gidermidi. Garajoğlu'nun taktikasy, strategiýasy. Birinki netip bolsa, türkmeniň daşary urtlardaky lobby kanaly, daşary urtlarda türkmeniň bähgidi türkmençilik üçin köpçülik bilen habar berişleri işlerlerindäki bir wekili lobby kanaly höküminde biz işimize dowam ederiz. Netip bolsa, eňindeşlemez bilen bile ýurdun içinde de daşynda da halkara derejede. Bizim maksadymyz şu. Kanaly üstürmeli aga, herdad etmeli. O netip bolsa şu pandemiýa şertleri bir gutursa, gowşasa, dokumentler taýýar, golumyz çeksek, daýjanym hemme zady taýýarlap goýdy. Netip bolsa, golumyz çeksek, birinji öz başdak türkmeniň halkyň kanaly. Netip bolsa, öz işine başlar. Öz gepleşikleri bilen, efirleri bilen edil şu atgyýaly öz başdak bir telewidenýa kanaly bolany da Türkmenim TV edil şoraýaly efiri siz alyp bararsyňyz. Siz urup durarsyňyz, siz netip bolsa şoraýaly görüp berersiňiz, öwüşgün berersiňiz. Şo syýasat hiç wagt ötgemez. Biz hakikaty çykaryp bir tepsiň üstünde ödürler. Her kim özüne geregini alar. Hiç kime bir pikir kabul ettirmek için güç ulanmak, zat etmek bizim metodumuz däl. Kalyo prosto yüreğini dinlemeli, kelleňi işletmeli. Gaty da o. Sesin gaty çykany bilen aýdýan sözüň agram bolmasa peýda etmem. Doğru, gıykylyk bilen näme alyp bolýar. Gıygyraýan adam, emosiýa edýän adam, özüniň kemçiligini gizlejek bolýan adam diýmek. Ýaşarjak bolýan adam diýmek. Arslanjan köp saňlar. Güýç kürsüde däl, halkda diýär. Mehman doganlar, şuňky gepleşigimiz pasportsuz galan, köne pasportly, möhürli dolan, köne pasportly watandaşlarymyzy diktatorlyk rejiminiň bähgidi üçin arlamak, ulanmak, satmak üçin täze çykaryljak hukkudan goramak. Bu täze çykaryljak bolýan habardan öňürti umuman şu zagran pasport meselesini kimler haçandan beri näme etdi? Halkara guramalary, halkara guramalarymyz bilen Türkmenistanyň zalim, ansapsyz, wejera, absurd diktatorlyk rejimini liderliğinde kim basyş astynda tutup her halkara ýygnatdy öňüne şu meseleni goýup durdy, gystap durdy şu temada şolar düşünürdik size. Erteki bir gün aýdýarlar orsor galadrans ýara. Ya Türkmenler balaksız diye. Şolar ýallar çykyp erteki bir gün öz reyting üçin şu rejimiň şu duzogyny, rejimiň şu hilegarlygyny özüden ýeşýärli, özüniň üstünlüği ýaly görkezjek bolup aňyzy zäherlenjek bolsa
şunda näge bolun, soňuna serediň diýmek üçin şu günkü çykyş edildi. Oýunlardan näge bolun? Garazowlun türkmen, sag bolun, gijaňyz rahat bolsun. Hawa mikrofon doňunlar. Ne soragam ýok bolsa, şu günkü gepleşigi, şu günkü efirimizi Zagran pasport barasynda köni we täze oýunlar we şu rejimiň Zagran pasport barasyndaky ýygyderli ýagdaýda ütgedip duran oýunlarynyň syýasatynyň oýnatgylary barada şu günkü taýýarlan gün efirimizi şoň bilen geçirip gutarýas. Kommentariýalary bilen, gyzyldan gymmatly kommentariýalary bilen türkmeniň täze taryhyny setirlere dökýän tesvirleri bilen, galamlary bilen, düşünjeleri bilen göreşýän tesvirçilerimize, illeşlerimize, watandaşlarymyza şeýle de gözü bilen seredip, ýydarlap, gulaw bilen diňläp, ýydarlap, şunu terezide tartyp, çekip, şundan oňoýly, ýylgünmäklikli halallygyň tarapyndan netije çykarýan tomoşaçylarymyza hemmeňize çäksiz minnetdarlyk, ömrüňiz uzak bolsun. Taryhy siz ýazýaňyz. Biz diňe araçylyk edýäs. Halka hyzmat, hakka hyzmat. Biz halkyň hakykatyna hyzmat